Assalamu alaikum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2025-nji ýylyň 8-nji awgusty Azad Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Gepleşigiň ady görüşiňiz ýaly türkmenler baglamaz bir ýere biri diýil wagtlandyrypdyr. Magtumul atamyzyň goşgudundan alynan sitata diýdiňem boljak ýöne şu taýda bir jümleň ýygyny men goşulmasyny üýtdetdim. Magtumul atamyz we goşgudunda türkmenler baglasa bir ýere biri gurudor guldumy derýaý nili diýip arzu edipdir. Yani Türkmenler bağlaram deyip bilmeyendir da mağtumul atamız. Türkmenler bağlar deyip bilmeyendir. Bağlasa deyip arzu edipdir da. Menin bağlamaz deyip aldım da Türkmenler bağlamaz bir yere biri diýanna indi käbiriňiň aýtmaňyz mümkin näme şunu Allah'ım radaga beýle pessimistik baha berýän ay Türkmenlere deyip öz halkyna deyip diýmeňiz mümkin na. Şunu diýmeňe täbi esas we sebäp bar. Näme üçin şu çok açenli siz käbiriňiz aýdýaňyz da hani bizi dinläp gelýän biziň fanatlarymyz we biziň dinleýijilerimiz we näme üçin oppozisionerler, aktivistler ýödara dil tapyp bir bil baglap bilen bir pikiriň çöweregini diýäňiz da. Üşü bilen de jemlenşi bilen de ulubur güýje urly bilen de Türkmenistanyň içindäki ýagdaý üýtgetmek üçin diýäňiz da. Şoň gaty gadymdan gelýän sebäpleri bar. Gaty gadymdan gelýän sebäpleri. Şoň sebäplerini bilmek üçin ine şulada düşünmeli. Ine şunu tomoş edin. Halkı odap barcak olayınız. Действительно halkı odap barcak olayınız. Siz вопрос задавали отayım. Senden yüzüm açtırıp ne? Konuştuğun eden oynayıp dalba yoklar bile. Dur sultanım ne odap barayım sen onu. Ay siktir sen Greenpeace bile. Barıp barıp yuvat. Sen konuştuğun eden oynayıp berin var. Bana bakar bana mayıp berdi dur sultanım. Sen taraf tutyan mı? Sen nara sen ağız gamolda sen fila yardım mol yara katı. Diyemem Doğumski sizden silanızki karşıma. Diyemem. Beni silanma Doğumski tuvarlar. Yönü hükümete bir zatı karşılık edin geçip olsam. Halka bir oğlu edin. Beni silamam geçip. Ben siyalı keselim yok. Ben siyalı keselim yok. Siz var ya şu öz-özünüzden bu özünüzü kurup para kazanacak oluyorsunuz. Hareketiniz şöyle bile. Yaşın yerine hareketiniz şöyle. Mesli kılıklarınız idare razla bile. Mesli kılıklarınız şu özünkini urup adam bolcak oluyorsunuz. Tıvarla bile. Kanaka mesni kılık oluyor. Davay. Kanaka apanga mına kanaka. Enen gitsin. Yardan boğan bile. Baba deme. Mesela kara. Kopak sana. İşte sen. İşte oturman sen. Senden dalma yok. Sen apanga deme. Bana da yapsan. Yaptım. Davay sağ ol. Deligali putu. Gider sen bile. Bana kara. Sen de niçin bana kara, kotakıma kara sen. Kotakıma kara. Dalma yok. 2 sekund. Gardan mı var sen? Dengeden çıkarman düşündün. Atamıştı sen yalancı. Dalma yok bile. Otursan bana kara sen. Göreyim. Enenge ammını bile sen mi sen? Tuvar bile. Senin enen ammını mı Roza'da mı? Hayır. O sıra. Sen enenge araya veremiz bile. Kıksanma. Karı boza Türkiye veremez. Seninkini benim olmadı görüyorum. Bu maşaynik. Lan işler bilenlere pazor işliyor. Sultan lişmaytsi. Götberen doğum. Şu etin tutun Dur sultan yürüyün. Konçunladın ay. Dur sultan yürüyün ay. Senin konçunladın. Bakarman yürüyün ay. Senin konçunlu maşaynik. 60 yaşlı bitesi. Bakarman yürüyün ay. Bakarman yürüyün ay. Senin konçunladın. Bu bölükde yan kanatta siz näme gördüňiz? Ya näme görýäňiz? Medeniyetli adam, bilimli togotlu adam, dünya garaşy giň bolan adam, giň dünya garaşly adam özüni şolar ýaly alyp baryp bilermi? Siziň ýanky görýän kadryňyzdaky ýaly alyp baryp bilmeşeýlermi? Türkmeniň hem ata baba dowam edip gelýän tragediýasynyň hem büyük sebäbi şo taýda ýatyr. Şo taýda görünüp dur, gözüňizde dürtülüp dur. Türkmeniň ata baba döwlet indi soňky 800 ýylly döwlet döredip bilmeýändiginiň bir gyýyska döwürde Sowet häkimiýeti ýyllaryna bir respublikaly bolup ondan soň Sowet Soýuzy dargandan soň alyňyny öýdüňiz inha döwletiňiz we döwletli bolduňyz baryňyny gidiň diýip uradylandan soň indi döwletini dargady otyrda. Käbir biziň bir pesowatly bir nemelerimiz we agdalarymyz, oppozisionerler ýa aktivistler diýilýändiň içinde gaýtaly Türk döwlet näme diýär? Döwlet duran döwlet ýakan türkmenim diýär da.
Soňky 100 ýyllykdan dowamyna türkmen diňe döwlet ýekyp bilýän, döwletin ýekyp bilýänini görkezdi, ýöne döwlet gurup bilýänini görkezip bilmedi. Sebäbi gurulup berilen döwlet hem saklap bilmän otyr. Şonu saklap bilmän oturanam kim? Türkmenlerimiz. Şu dişinde de gitse de, gidip otursa da, şu häzirkiçe bar bolan döwletimizden hem galmajakdy görünip dur, göde durturup dur. Häzirkiçe bar bolan döwletimizden malanok, millet hökmünde, etnos hökmünde galyp bilen ok, şu dişine gidip otursa. Şoňa da sebäp bolýan zat ýanky kadrda görýän zadyňyz. Bir sowatluk, bir medeniýetlik, dünýä garşy garaýşyň çäkbilligi. Sebäbi medeniýetli adam, sowatly adam, dünýä garaşy giň bolan adam şolar ýaly hereket edip bilmelär. Indi ýanky zadyň içinde ýene nämeler görünýär? Ýene näme görünýär? Kimdi näme üçin türkmenler häzirki görüp beren aktiv gatlagy da türkmenlerin aktiv gatlagy näme üçin ýödara dil tapyp bilen oklar? Näme üçin ýödara jemlenip bir uly güýje öwrülip Türkmenistanyň içindäki ýagdaýy üýtüder ýaly edip bolan ok diýäňizde. Şo sebäpli bolan ok. Sebäbi şu zatdan, şu agdalalıkdan lezzet alyp oturanlar amma özüňizem görýänsiňiz. Türkmenistanyň halky gümek etsin diýip, Türkmenistanyň halkynyň döwletiň ýagdaýy barada bir jinnik ýaly alad etmeýän şular ýaly agdalylykdan lezzet alýan adamlar bar. Öýlerim gelip hem burunlaryň şu zada sokýarlar. Olar bir kategoriýa, ikinji kategoriýada özüniň nadanlygy sebäpli. Siyasat näme, opozisiýon iş näme, demokratiýa näme? Şo zadyň ýysyny bilmeýän adamlar gelip şutak burnuny sokýarlar, bolan şular ýaly ýagda ýüze çykýar. Şular ýaly ýagda şolar sebäpli, şolaryň nadanlygy sebäpli ýüze çykýar. Ýagny maymunlardan adam ýasajak bolýan ýaly, maymunlardan bir demokratik jemgyýet oturjak bolýan ýaly bir zady öwrülýär da. Şolar ýaly adam gelip burnuny sokýar bolan şolar ýaly işe, syýasy işe. Ýene bir kategoriýasy bar adamdan özlerini sattırýarlar, ýani oýnatdyrýarlar, daşyndan oýnap şolar ýaly etdirýärler, şolar ýaly nadanlar. Adajyk bölegen şolaryň öňüni aljak bolýar, durun ho adamlar gelin düşünjeliň diýen bolar, olaň sesi çykan ogam, olaň sesi ýolamalan ok, olar juda azlyk. Netijede de ne şolar ýaly ýagda dowam edip otyr, asyrlar bäri dowam edip otyr bu. Şunya dünýede çykan zat dälbi? Asyrlar bäri dowam edip duran türkmen tragediýasy şu. Nabar küçünlükde bir illeşimi diýdi adam, men soňky videomyň aşagyndan ýazypdyrda. Diňe diýe özüni bilen halka diýe, diňe özüni bilen baş tutan laýykdyr diýe. Diňe özüni bilen halka, özüni bilen baş tutan laýykdyr. Näme geňe alýaňyz ey halk diýe. Biziň bir illeşimi ýazypdyrda. Siz aýna ahiredin, özüňizi görüň diýe. Özüňiz kim bolsaňyz ýaşaýyşyňyz hem şol bolar diýeni. Gaty dogry aýdypdyr. Men şuňla alaşýan. Özüňiz kim bolsaňyz ýaşaýyşyňyz hem şol bolar diýeni. Ýene bir nakl wada. Her halkyň özüne göre hany bardyr diýdi. Her halkyň özüne göre hany bolar diýdi. Bizim şu günümizde nala ya saray birinde başymyza gelen şolar ýaly musallat bola ya odala bir niyadif tipi ýeri geldi bir samsyk kelesaň öz kitabyny Allah'ın kitabı diýip hasap edip oturan menden Hudaý tarapyn geldi diýdi. Şunu okanam men kitabymy okan ruhnamamy okanam 3 göde okap çykanam diýe jennete düşýär diýip ýa-da dili bilen aýdyp oturan bir kelesaň geldi. Özünden peýgamber ýazajak bolan. Ola indi gitdi o dünýä. Ondan soň ýene bir kelesaň geldi. Ol başymyza musallat boldy. Olam ýa türkmen. Ondan soň ogly geldi ýagda ýitdi. Her hem öýdi ýandan ýazyjy, her hem öýdi ýandan bir geni hemme zady urunlanam ol bir iň öňdäki bolmady. Bolýa, sen ýazyjymy, sen akyllarmy, hani döwletiň bir saklap bilýärmi, döwletiň meňde bilýärmi, halka meňde bilýärmi? Ýok olam bolan. Indi men şu meselege geljek bolýan, şu zatlaryň kökleri şu gün nähili zatlarda ýüze çykýar. Näme üçin opozisiýany soňky Sayılar galibärini näçe wagt geçdi? 40 ýyl geçip bar ýa-ho. 40 ýyl geçip bar ýa. Özüm şu hereketiň içinden 36 ýyl bäri 1989-njy ýyldan bäri şol ilkinji gedek intek sayılarga maka agdy birlik opozisiýon halk hereketi diýilen hereket döredilen bäri men şoň içinde ol ýa beýlek bir derejede. Käwat aktivrak bolduk, käwat passivrak bolduk. Men şu zatlaryň içinde da şu zatlaryň içinde görüp gelýänler näme üçin opozisiýa diýilýän, aktivistler diýilýän da birleşmeden ok, uly güýje gurulýan ok.
Şonu men belli bir derejede özümiň bir tapgyrlaryny gepleşiginde de düşünürdim. Ol gepleşik, o tapgyrlaryny gepleşik sanjar wakaty näme hakykatlar we toslamalar diýip bir gepleşikler tapgyrlaryny men taýýarlapdym. Görmedik bolsaň şonu görüň, tomoşa ediň. Şo taýda da mundan 20 ýyl odal, 25 ýyl odal şu urdaky bar bolan men problemlarym görüp geldim. Şo waka näme hilýär çykdy? Şol Niýazow Niýazow tagtyndan agdyrmak, rejimden agdyryp oň ýerini almak üçin edilen tynanşykda opozisiýa öýde arasynda juda çykan agdalalyp nähiliň soňuna şowsuzlyga getirdi. Indi şo döwürdäki gaýt bolan ýalňyşlyklar näde gaýtalanýar şu gün? Men o barada da men soňky gepleşiklemde etdim. Türkmenler diktator näde dip döwür diýip ýüri tebir gepleşigem etdim. Onam görüň. Men şo taýlarda şo düýüp sebäbini düşündirýän käbirler aýdy. Ay na siz öz araňyzda oňşuňdyk. Ay diýär tankid etmän bolanokmy? Bir-biriňizi ýamanlaman bolanokmy? Bolanok. Şu datlaň sebäbini açyk görkezmeseň bolanok. Şu datlaň sebäbini düşünmek üçin hem tankydy analiz gerek. Tankydy analiz edem kim halanok? Özi haramzada bolan adamlar halanok. Kimin zanny haramzada bolsa şolam tankydy halanok sebäbi sırtaçylýar. Öz zanny düzü bolsa, neti düzü adam, päli düzü adam tankitden gorkmaýar. Özüne jogap berýän milýandyr islendik ýerdede. Islendik adam göňünde islendik platformadadyr. Aşuň kunem tähelbi gödedir tutturulna diýip gorkadýan amaly. Ay onu beýtme. Ay sen dönüksin, ay sen agentsin. Agenti çykarjak bolup durlar. Indi şuna da düşünmek üçin, şu gün bolup duranda da düşünmek üçin men ýene de käbirdatlara gaýtadan bermeli bolýan ýa käbirdatlar men täze çerak garaýyş bilen hem side görkezmeli bolýan. Şunu düşünmek üçin men ýene de bir zady side gaýtar berçek bolýan. Ýöne şu problemäň ödegini düşünmek gerek, şu ödegini düşünmek üçin gerek. Men şu geçen ýyl bolan bir waka side gerçek bolýan, ýadyňda düşýän bolsa, men bir gepleşik edipdim. Şu geçen ýyl aktivistler arasında bolan bir waka bilen baglanyşykly. Ol hal iştip bir haramda adamadyr. Hökümetiň tarapyny tutup aktivistlere hüjüm edip berýän. Şo arada men geçen ýylyň iýul aýynda gepleşik etdim. Şo gepleşigiň adam türkmen awtoritetleri diýip goşadyrnak içinde we olaryň bejergesi diýip atlandyrylan gepleşik şon şey diýip atlandyrdym. Kim görmedik bolsa görsün. Men şo taýdaky da ýene bir gedek ünsü çekjek bolýan. Şonu ýadyňyzda bolsa, daşary ýurtda häzir ýaşap beren Türkmenistanyň hökümetiniň rejiminiň hem şu daşary ýurtda ýaşap beren ýerinden şolonkin ýalap beren ýalajak bolýan bir ýaşawlaryň biri Serdar diýip biri Polşada ýaşap berýär, işläp berýär. Şo taýda gulçuluk tähmetini çekip berdi. Şo taýda oturan ýerinden aktivistler bir gepleşigine goşulyp TikTok'daky 3 milliona goşulyp şo taýda şolara öldürmek haýwatyny atýar. Meniň tilim damaňyz şolar näme dernip bar. Indi şo bölegi dinläňeliki. Gawatdaş biljeň bam erkegiň ýekece men men aktivist men erkek aktivist çykyljaň bam içiňizde. Haçan geldin Warşawa, Polşa, haçan geldin. Yo, maňa poky men düýün geldim Warşawa. Men ýekejen gawatdaş biljeň bam içiňizde. Haýsyn. Erda, taňa sen derdin näme? Indi biriň aýdýan zadymy saňa batdymy? Derdim sen damaňy tersine çalmak. Sen sikimi çalarsın. Eşitip koy. Ben pikir etjäňiz jeňiz ken tat men özüm ýalyk görýäňiz jeňiz ken tat gibany bil. Şolanyň diýen adyny inserin Nuri şagal düşündirjek bolýar-da oňa. Sen derdin näme bu diýär-da? Derdim. Men derdim diýätiň damaňy tersine çalmak diýär-da. Men derdim diýätiň damaňy tersine çalmak näme üçin? Sen ýa Türkmenistanyň hökümetini tankitleýän, sen Türkmenistanyň ýagdaýyny, sen meselelerini goýýan. Bar problema şomuşunda. O taýda oturan ulanlara maňa düşündirjek bolýar-da. O düşünýärler, şunu ýaly adamdan tanam gaty köp. Şunu ýaly adamdan tanam gaty köp. Biraň ha şu, ýani men agdandadım ba nadanlygy, türkmeniň nadanlygy bar. Ata-baba dowam edip gelýän nadanlygy. Ýani sen meselelerini goýgap, adamdan kynçylyklaryny goýgap, problemalaryny goýgap, şoň çözgüdüli hakynda pikir etjek bolýan adamlar, şoň üstünde pikirlendirjek bolýan ony. Saňa taw bolsun aýdandan geçen bir giden hayvanlar we hayvan derejesindäki ýyrtyjy gemirjiler ýani janwarlar adam sapat, türkmen sapat we adam türkmen diline görülýärler. Olar taňa hüjüm edýär. Sen de damaňy çalaryn ýa şo meseleni goýganyň üçin de damaňy çalaryn.
Şoň üçin mine şu kökü var, köküden bar. Näme üçin biz türkmen bolup ödümiz döwletli bolup bilmedik. Näme üçin bize daşyndan gelip döwlet durup berdiler. Orsi diye ne dedi, Sovyetler dedi, yeneler dedi, geldiler, bize iyi çıktılar. Daşımada hiç terhedimiz çekip verdiler. Ha devletiniz, ha davodunuz, ha fabrikiniz dediler. Ha sizin okuyacağınız, ha sizin medisine idaranız, ketelhananız, hemme dadınız deyip bize grup verdiler. Tamam, aradan bir 70 yıl yalı vakt geçten bolin biz ödü başımda bolacak, sizin keşiňizi çekecekler, sizin aladağıdan biz çekecekler. Barın gidin ödüňizi görüň deyip 1991-nji ýylyň ahyrynda şey deyip bizi uğrattılar bolin. Şo günden başlap, şo pursatdan başlap bize şey deyip berilen towwady, döwleti yumruk başladık. Bizim Türkmenlerimiz yumruk başladılar. Inni şo işte Türkmenlerin içinde hencecik bir üşü bolan adamlar, bir towwady bolan adamlar, bir paýgada bolan adamlar şu prosesin öňüni almak üçin näme diýýär, jyrjaşýar. Şu näme alamaty, biz näme öňüni aljak bolýar? Şu döwletligi, şu güdöredilip berilen zadyň ödüni how iň bolmany şonu bir saklaň diýärse. Şonu döwlete meň dedin diýärse. Millet hakyny ala dedin diýärse. Bolmasa millet hökmünde yitip barýar, biz döwlet hökmünde yitip barýar bolan wara. Şonu diýmedi ýa, şonu diýsen diýär, şoň aladan göçülürde alada görpeseň teň damaňy çaljak diýär. Şona öýler üçin gahrmanlyk ataplar, ýanky haramdadylar wa öýler üçin şonu hakyky gahrmanlyk diýip düşünýär, şonu watançylyk diýip düşünýär. Watantöýürlük diýip düşünýär. Görýärmi? Ak bilen garan ýer çalşan. Başlaryny aşyrypdyrlar da inden şonu hakyky kadar ýagdaý diýip düşünýärler da. Indi seredin. Bulan ýanyna gelip bana goşunt goşýan, şoňa golluk berýän adamlar ba. Ana şo gepleşikde men şo bölümem görkezdim. Indi haly işleyip ady belli ýakatga işli haramdada rejimiň bagyşlan bolyn götürýänçidi. Şo taýyp gelip ýanka golluk berýär. Şo damaňyzy çalaryn ýa-ni golluk berip olam iň soňunda sözüni ýanky ýaly bilen jemleýär. Sizi öldürürün diyen sözler bilen jemleýär. Seredin onu? Sen ýankyň aýdan pikirlerini dol gollaýanmy diýsem sen onu maýdy bilen o ýa-ni. Men näme şunu öz pikirime golla bilýäkam, ýylyň pikirini men näme şunu goşulaýyn? Onda näme üçin goşulýan diýen, onda näme üçin burnuň sokýan bolgusy diýeri. Men ýymyny şol size garşy gelýän üçin şonu goşurýan. Ýymyny size garşy gelýän üçin atak tire paralyk meselesini gollamok. Ýöne size garşy gelýän üçin men şonu gorýan. Gora diýen. Sebäbini aýtaý. Onda senem bir de karşı gidýäň da, doğru değil mi? Biziň ýalyp barýan diýen gürrüňlerinde, fikirlerimde. Men kim o? Siz kim? Men kim o? Özüňiz meňre deňep ýörsiňizmi? Allah. Görüň watandaşlar kimi gorlaýanyňyzy görüň, kime laýyk basyp kommentariýa baryp agam mala des diýeniňiz biliň. 2 gün soň injik götürmän, halkyň siz kim diýip bilýär ýene de. Siziň taýaňyzda belli bir ýerik gelip soňundan üstüňizden şeşelle kakýan adamlary sizem gidip gollap berýäňiz. Şundan beýle şu patpiskasyndan çykýaňyz. Kommentariýa ýazan ýok. Gerek bolsa jaly edin. Olar ýaly watanyňy sevýän bolsaň, ýurdun alyp barýan siýasatynyň gollaýan bolsaň, bar git de sikişleýän bagşda bolun Polşada git Türkmenistanda ýaşada ho. Näme? Ronaldo Darabystanda işläp ber. Bar Ronaldo aýt. Ronaldo näçe dollar alýan aýt, biram sen näçe dollar alýanyň aýdanma. Şoň şuna aýdalmaýan, pul sanaşalmy sen bilen ýa. Sen ýa şu doktordan bana. Polşada näçe dollar alýan? 900 men az gelse, men size 900 men az gelse, men edeceğim näme diýseňiz edýär. Şoň şuna aýdalmaýan size, pul sanaşyp bolýan siz bilen. Halys. Ýymyny men sanaşyp bolýan. Ýymyny men sanaşyp 7 metre gazdyryp satyn alaryn halys. Awalny sen bar gowwadan ýa-ni keninde $1 milyon galan ýa-ni keninde Bitcoin tiýlamaly montan. Halys, ben sanaşyp çekinmeli. Koşan territoriýasyny döwlete, hökümete, watana zat diýip men töwerende da zat diýip da gawat gelýän öldürder nowlanlar. Men size aýdaýyn insan gurrun. Ne seredin? Şu diýe Polşa territoriýasynda diýe öňümden çykaýsaňyz diýe şular ýaly şu hökümete dil ýetirip, biziň Türkmenistana dil ýetirip mesele goýdap, men sizi öldürder diýen söz bilen jemleýärdi öňümden. Indi şu haramzada henidem hatta efirlerde aktivistler arasında gelip koşuluyor. Aktivistler dilýäniň arasında gelip koşuluyor. Şolong ýanynda oturýar. Indi heredin. Şoň bilen bir wagtyň özünde de ol haýwatynam goý bolsun eden o haýwatyny.
hayvatını hasa arttırdı gaýta deredim. Şu Abdullah görgülü Abdullah bilen Alşir ýygyny almadyndan edil 1 ay ýaly öň 1,5 ýaly ay öň martyň ortasynda Abdullah ýüzlenýär TikTok'da da var ha. Sen niye atılıp diye sen niye goğca bolup diye sen niye gatı gitme diye gurulap diye da yankı näme şunu hayvat at diye tebe mesele bolýar meseleleri bolýar halkyň meselesini Abdullah bolam diye sen niye gatı gitme diye sen niye akıllıca bolýar bolmasa diye bir gün niye sen niye ol Abdullah'ın atıptırlar maňlaýyndan kellesinden ok berip kellesini pytratyptyrlar diýen gurrun peýda bolar diye gatı gidip oturdan şoň üçin akyllyca bolyp Abdullah yankı ýaly doýduruş ber ýani onam diňle. Men sana doýdurýandyr. Soň bilet aktivistler arasynda Abdullah'nın biri atyp gidipdir, biri aýagyny gellesinden pytratyp gidipdir, kellesinden bırak atyp gidipdir. Awa, kim etdi kady gözläp bererler seni? Akyllyca bolap agamy. Deň duşlaň bilen. Ay goýaýsana, goý hal işli, goýaýsana jana agamy. Gormant men diňle bir zat aýtsak da. Indi bu hayvan, bu hal işleýän hayvan, ol yankı hayvat dilenem çäklenen o. Ol şu Abdullah bilen bilelikde ýygnalan Alşir Sahatywa da öňünden duýduruş beren bolýar da. Ol bilýär, ol wara rejim bilen baglanşyply Swýadyn adam, yankı hal işleýän ýumruk ýaly daşugura motuklar nemedir jik-jikdir bolýar. Ýöne rejimiň içindäki adamlar bilen Swýadyn näme aýdyp otýar. Siz diýe Alşir'e ýüzlen. Edil şo döwürde Alşir'e da yankı ýaly haywaty duýduruşy edil şo döwürde martyň ortasynda berdi da. TikTok'da. Näme diýär Alşir'e ýüzlenip? Hadi maýa aýyna gidýäňiz diýär da. Gidýäňiz diýär da. Ödem gitmeňiz mümkünem diýenok. Gitmeňiz mümkünem diýenok. Maýa aýyna hükman gidýäňiz. Senem gidýäň Abdullah da Dur Sultanym gidýär diýip inha welilik satyp otýar. Onam diňle. Kalış, ine şu maňa ine şunaka ugrozalar etmeseň, pожалуйста, hay, sizler mayda gidesler, ata watana, sen kim özüň bolupsaň onda edip maňa ugraja edip bilet. Ha? Nime sen bilet, napy şu hökmede napa bir guşluk mu ýürepseň? Hökümet näme etdi sana? Bunu görmedi yani näme etdi kıynaşýan sen? Смотри, мен сага отчитываться edemem, братишка. Eğer de хочешь мою историю послушать, гир менин YouTube kanalıma, tamam mı? Mezat şu anda duran. Это раз. Во-вторых, вот ne üçün sen azamaňa yana may ayında sizler juristler kim aytdy sana onu? Ne üçün sen onu dedi oturupsan? Kim вообще sen? Men halış. Barada men tanımayan. Kim ne sana onu? Bölmeden gereklerini hurlarla ne çok beni tanımayan babasını tanımaz. Ol iki. Ne? Sen mayda yöreyen o hemen Dur Sultan mayda yöreyen ol pragnoz ayda mı mesela? Ama yöreyen o diyen ama men sana yöreyen diyen. Evet abi. Ama ata vatanına karşı ata vatanına internetteki erkekliğini vatanın içinde görkülüp diyeceksin ki men ne abi iyile bile diyeceksin ama sonra ata vatanına karşı yalan. Belli aynı şey mayda yöreyen. Kim aytdı sana onu? Yenem aytdı, yenem aytdı. Şota da bir zada öňserin. Ýa-ni halleşiň sözlerini. Hökümet sana näme etdi diýenler. Alşir öýlen. Hökümet sana näme etdi? Näme günüň bolup görüp bilmedi ýaly näme etdi hökümet sana diýär. Seredin hökümetiň tarabyny tutup otýar. Ine ýaň ýakynda. Mart, aprel aýlarynda hökümetiň tarabyny tutup otýar. Hökümet sana näme etdi? Sen niýe näme üçin de hökümetden kytlaýan diýär. Sen o döwlete dil ýetirýäňem diýen ol günden güne aýdyp otýar. Häzirki haram hökümet var. Ýa-ni bir maşgala tarapyndan dolandyrylyp oturan rejim ma, diktator rejim. Şo taňa diýär, näme ýamanlyk etdi? Näme üçin sen niýe şolara dil ýetirip otýarsyň? Şolary tankytlap otýarsyň diýip gün aýdýar. Şu hökümetiň tarapyny, şäherki diktator rejim tarapyny tutýanyny gün aýdyp otýar. Taňam aýdýar. Alşir genýär, sen niýeden bilip bersiň bu zatlary diýär, bileti gelýär. Sen kim? Sen öýdüň kim diýär? Näde bu zatlary bilýän? Biziň akylda haçan akylda jekdiňmede sen bilip otýarsyň. Bilýän bolsaň diýär, sen niýeden bilýän onu? Olama niýeden bilýän aýdan ol. Niýeden bilýän aýdan ol. Olay diýär, men saňa diýär prognozam aýdan mok diýär. Men saňa göremeň mümkünem diýen mok diýär.
Men taňa gün aýdýan diýen. Sen gidýäň Dur Sultanym gidýär, beýleki ýanky Abdullanym gödüňni tutýar. Gidýäň diýen. Şundan 18-nji martda aýtdy. Aradan bir ay 10 gün ýaly geçenden soň 28-nji aprelde de Abdulla bilen neme ýygnaldy. Dur Sultanym Hudaýa şükür maýyň başynda gitdi. Dur Sultana hiç neme bildirmediler. Sebäp Dur Sultana iýem şo döwürde status berildi. Almak kararı gelindi. Yani Kanada uğratmak kararına gelindi. Şoň üçin o batyrny bilmedi. Indi men bir sonra göresim gelýär. Şu Nura baled edip görenler var. Nuru şo taýda oturup garpyşda şeýlemi? Geçen ýyly ýam iýulda garpyşdy. Men onu görkedim, gepleşim dedi, görkedim. Ýanky bölek dedi, görkedim. Şu hali şu haramda ile garpyşdy şeýlemi? Ondan indi bir sonra göresim gelýär. Şu indi bar diýildi. Men şu haramda, men şu taýda bir zady görkezip oturýan size dary. Şu haramda aktivistlerin içinde oturuyorlar. Käbir aktivist diýilýäniň içine gelip oturýarlar. Öýdem ýan kyýaldatlar edip ber. Gün aýdyp otur. Men biz diýär siziň uğradyljagyňdan bilýär, uğradylýaňyz barwam diýär şo taýda diýär. Näil erkekdiň şo taýda görkezersiň, bay saýrarsyň diýip şeşelle kakyp otur. Şolaň bitjegine de akadiljeğine. Şolaň akadiljeğinden ýagny Abdulla bilen Alşeýriň akadiljeğinden dol habarly eken. Şonu görkezdi mart aýynda. Indi şu kim adam bolýar? Rejim adam bolýar. Şeýlemi? Şolara hyzmat edýän adam bolýar. Indi bardy geldi. Men kime sonra berjek bolýan şu taýda? Şu Alşeýr neme bilen bagyşlaň Nuru Annay bilen, Nur Şagal bilen Talip Abbasowa baled edip görenler var. Bizim gözümüz açdy Nuru bilen Talip o sen olara dil ýetirme, sen olaň edýänlarynyň yüzden bir bölegini medýän ok. Olar näýil ana korrupsiýany, näýilik problemler açyp görkezýär. Malades. Sen olara dil ýetirme, adar berme diýip şey diýip oturan balyeşikler var, şolaň balyeşikleri. Men şolara ýüzlenesim gelýär. Indi şol ýanky hal işdiýän haramda adam şu aktivistlere, aktivistler öldürürün, damaňyzy çalaryn, sizi attyryp kelýän patradaryn, näme derin diýip ýörün. Şu adaçynda şey diýip gelýär. Şu haramda adam men aşaklyk bilen kömek edip, şoňa ýardam berip, şu taýda Ýewropadan gaçyp atalga almaklyga kömek edip beren bolsam da, şu hal işdiýän. Göňüne getirin, men Ýewropada oturýarym. Menem şu hal işe pismo podдержка diýilýän ýa-ki rekomendasiýa berýän, ine şular bolan aktivist diýen. Şular bolan aktivist diýen. Şular bolan rejime garşy görüşip ýör diýen. Öýde mene internetde, YouTube'da da, hatta TikTok'da çykyş edibem, kemçilikler tankytlap ýör diýen, men ýalan rekomendasiýa berýän şoňa. Tersa 180 gradus tersin. Hawa elimden geleni kömek edip ben ödüme maslahat berýän. Näde paýsy ýurtda galyp boljakdygyny aýdalyny şol häzirinde Polşa gelip gidip berdi. Şo Polşadan mysal üçin näde tiýatry gaçyp atar galyp boljak, öýüňden näde aktivist ýatap boljak. Şo wagtlar men aýdyp şoňa aşaklyk bilen maslahat berýip şoňa kömek edip oturýarna. Indi şoňa üst açylsa, şey diýip oturan wagtym üst açylsa da, siz maňa näil gararsyňyz? Nuryň balyeşikleri. Talip Abbasowyň balyeşikleri. Men size ýönellige ýüzlene mokşu şu sonra ýönellige berem mok. Şolar ýaly iş edip oturan bolsam, ýanky haramda da gollaw berip, şoňa aktivistlik statusyny berip, şonu şu taýda galdyrjak bolup, elimden geleni kömek edip oturan bolsam, şoňa üst açylsa, siz maňa näil gararsyňyz? Men kim bolýan şonda? Men rejimiň adamty bolýan. Günnün men şonu subut edýän şeýlemi? Günnün men şonu subut edýän. Ýanky ýaly haramda da şolar ýaly gollaw berip. Şol işi şuň kuna çenli şol işi Nuru Annay öýdi edip gelipdir. Öýdi edip gelen öýdem dili bilen aýdýar. Indi men size şunu açamdan soň siz Nuru Annay'a nähil gararsyňyz? Nähil gararsyňyz? Indi men häzir şu öýd dilinden men eşitdirjek size. Men diňe men öýd dilim bilen aýdam, öýd dilinden eşitdirjek men şonu. Bulam näde açyldy? Şu ýylyň maý aýynda, maýyň 10-na bir gepleşip goýdum men. Ýanky nemede görkezýär nädir? Inha, şu taýda men gepleşikleriň tanagyny şu taýda dronlar nädir görkezýär? Inha, 265-nji gepleşik nomry. Aktivistmi, agentmi ýa-da bejergisiz balnoý diýip şu Nuru Annay'a bagyşlan. Nuru Annaň şol baýdak baskylama bilen baglanyşykly men wakasyndan başladym. Soňra Nuru Annay'yň umuman alyp barýan işine men analiz berdim, şo taýda köp
faktlar görkedim. Yani näil faktları? Şu adam tatyanlyk hakynda. Şu adamdan sanawyny toplap, soň iň soňunda da şu näme ödem öz dili bilen hem toň boyun alyp otyr ol. Atamra adam, atamra tapar, hem şu ilkinji gerek şoň şahsiýetini Türkmenistan hökümetine ýetiren şo bolup çykdy. Arada bakyn tatdy, bakyn hemme dogun garyndaşlar bilen suratyna çenli çykardy. Menem şonu görkezýän da, indi şo gepleşi görüpdir da Nuri Anna, indi özüni aklajak bolýar. Men ya baky bilen men aramda diýä, näme üçin şol jetleşikde çykdy men, näme üçin ya bakyn diýe şahsiýetini açdym diýä. Suraty bilen emme ejeti dady bilen garyndaş bilen oturan suratlaryny şeňde görkezip da. Baky gözi ýetýänok, men senin hakyň ýok any açmaga. Bakyn gözi ruhsat beren ama. Bunda näme diýä? Baky bilen aramda diýe jetleşikde çykdy. Men ýa şoň üçin etdim diýä. Bolýa baky bilen aramda jetleşikde çykypdyr da. Sen näme geljekde islendiň adam bilen aranda bir oňşukluk ýüze çykdy aktivistler bilen. Mesela üçin ýüzüni ýapyp çykyş edip beren aktivistler bar orta. Saňa da ananyp sen adyny, familiýasyny ananyp beren. Birden ka nämedir bir zatda şo sen bilen alalaşmady. Sen şonu satyp goýberjekmi? Şoňa ukuyup bullygyny görkezip gelýär. Men şoň üçin şu wagtda bara näme üçin şu temany goýdap otyryn. Şu gün bara şoň töwereginde häzir talip bilen Nuryň töwereginde ýaş oglany ýyllar peýda bolup berdi. Men käwat görýän da. Şoň gepleşiklerini aşagyna gollap çykyş eden bolup otyrlar da dedi. Ay bu diýä käbirler maňa ýaram. Bu diýä Nury bilen niýe talip bizim gözümüz açdy diýä. Bizim gözümüz açdy eýlem, açdy beýlem, açdy. Ýagny özde gurunda hol 20-nji ýyllar taparykly bilen halra söýüniň töweregine adamlar ýynlandy da ýaş oglany ýyllar. Şo wagtda men wara bulara düşündirjek bolup uradym da. Oho, durma oho bir taparykly diýen adam tek düğün hawun ha Niýazowyň hökümetinde işledi minister bolup, ministeriň orunbasary bolup. Niýazowyň şahsiýet kulturyny öğretmekde, şoň diktaturasyny öğretmekde ullukan rol oýnayan adamdan biri o. Ödem aýyn ha pul ogurlugyny suwut tarapyndan höküm çykarylyp, suwut edilip, gaçyk gaýdan, ogurluk edip gaçyk gaýdan adam ha ödemin ha suwutyň hökümetinden öz dilinden hem saptyryp otýar. Şol ministerlikden ogurluk pullar geçirenligi hakynda, daşaryýda çykaranlygy hakynda. Ödem dilinden saptyryp otýar da şo zatlar. Men şu zatlar düşündür, uğradım da, bular dedim, öz ogurlugyny ogurluk edip, diktator rejimi ýatap, soňam wezipeden giden soňlar. O ýanyna kalmra söýünýärem, o biriniň bir gülýaly maşgalasyna elge atyp, şoň eýer tarapyndan atylyp sırtyna ok degip bara, wägerip gaýgyryp ortada gaçyk gaýdyp, soň ortada bejer galyp, soňam ay meni Niýazow attyrdy, men Niýazowyň rejimine garşy çykyş etdim, muny atdylar diýip bara, hakykat aýtman, o hakykat işlek gaýdan o gyzylar watyny onu tanamayan, bilmeýän adamlar ýok ol. Gyzylar watyny häkim bolup işlendi. Kime elge atsan, haýsy geline elge atyp kim tarapyndan atylandygyny açan näme kişi bilip otýar. Olam gelip berdi özünden gahrman ýasaýar da. Iki tane şular ýaly bir haýwan. Buň töweregine adam bar ýygnanyp bilen geçmişini bilmeýänler bar ýaş oglan ýyldy. Ay taw bolsun, biziň gözümüz açdy da, biziň eýlemimiz açdy, beýlemimiz açdy diýip. Menem şikayet etdiğim şu zatlar düşündür, uğradım da bulan düğün geçmişini, bulan kim bulan, bular ne edip rejime gulluk etti, özde urunlar, ne edip çıkıp kayıttılar. Olin ay men üstüme bir hücum edip başladılar, ay sen kime dil yetirýän, sen kim bolupsyň, sen nerden çykdyň da, sen nerden çykdyň, men düğünümden habarsa adamlar da, indi şu gün edil, ýanky talip bilen Nury wagtda käbir ýaş oglan ýyllar ýanky ýaly özlerini alyp barýarlar. Ay Nury bilen talip bilen gözüm daşdy da, eýlem daşdy da, beýlem daşdy, sen olara azar berme. Oho biz bu zatlaryň içinde gedip ýörsa. Bu zatlaryň içinde gedip ýörsa, biz bilen ýa-da edip beren hereketlerini analiz berip otýarsa. Bulardan ýem ýanan adamlar bar, bilen ýem satan adamlar bar, özüm öz dilleri bilen aýdyp otýar. Nuryňdan öz dili bilen aýdyp otýar. Şo ýanky gepleşip görmedik boldan, şo Nury barada şu ýylyň maýyneden gepleşip. Şo taýda da men birden fakatlar getirip otýar. Indi bu Nury näme diýe özüni aklamak üçin. Şo ýanky baky näme üçin satanlygyny delillendirjek bolýar. Baky diýe men diýe gaharmy getirdi diýe. Näde gaharmy getiripdir? Bu bakyň ýanyna bir saray diýe. Haliş barady. Bu näme edip bereken? Halişa, ýanky haramzada. Şu aktivistleri ýurdun içine uğratma uğruna eline edip beren, aktivistleri öldürürün, haýwat atyp beren, ýanky haramzadadan aktivist ýatyp bana rekomendasiýa berip, Ýewropadan, Polşadan bana gaçyp atalmak üçin kömek edip bereken. Bana maslahat berip. Indi ahali hem aktivistlerin efirine çyksa, bana hücum edip beren, bana yerine oturtup beren adamlar var da, şolaň birim baky. Ýöne flok lakam bilen. Ýöne hakikatyny aýtman, gidilip beren. Aktivistlerin tarapyndan da bakam. Olin wara,
Indi Nuri ne etmeli? Buna hiç yerde aktivistlerin kanalına bana hücum etmediği ettirmeli. Ne için? Tabii ol hadır hali iş men aktivist deyip men Türkmenistan diktatör rejimine karşı görüşüp görünen biri deyip hadır Polşa'da ya başka bir yurtta arda verdi. Tiyatro kaçmatalgan şu almak için arda verdi. On kanallar derngel ya ondan sonra ya sen niye de çıkış ediyorsun misal için. Olam kanalını görkezmeli. Men şunyal TikTok'um ma ine men şunyal YouTube'um ma misal YouTube kanalım bana deyip. Ondan olaram girip terede o tayda da bir aktivistler bilen garpışı oturan olsa, hakiki aktivistler bilen garpışı oturan olsa, bunu tartaçıl yara. Şoň üçin Nuri näme diýär? Indi bunu iňe taýy hally işi, iňe taýy ýerine oturtýandan biri bolan, baka ýüzlenýär. Baka diýär, sen ýa şuň bilen dawalaşmasan diýär. Sen şu diýär efire çykanna bir öýdüňi bir normal şuň bilen bu oňuşluk alyp baray diýär. Baka mundan sonra o hol haramda da diýär. Men näme üçin diýär? Men onu tankit etmeli. Men näme üçin onu ýerine oturtmaly? Ýok how diýär, şo diýär, şola meni biziň tarapymyzda diýär da. Indi näme bilen delillendirjek bolýar biziň tarapymyzda diýip. Näme üçün şo taýda bir balamut, bir islam diýip bir ulan da balamut. Bir çalay jowlan bilýän tiňizler şyk edip gyýylar bilen degişip gülüşüp şyk edip beren hiç il aktivizm bilen hem işi ýok Türkmenistan içindäki problemler bilen hem işi ýok. Şoňlara taçyny şamratmy kimmi bir ýegenden bir bunu taçyny tiripdir. Heme urupdurlar heme taçyny tiripdirler. Näme üçün şol öýdüni ýaman öýdüne anamda alyp barýar. Dogumul jowlan, islam dilli jowlan. Yöne mesele goýan bir halkyň problemasyny goýan. Bular näme diýipdir? Aýtyn ýödüňe gowy niýet ýa-mı diýip bara, buny kim etmek üçin ýak edip bara, muň taçyny tersine teripdirler. Çıp näme diýipdirler? Takrir etdirler kellesini. Indi buny kim etmek üçin diýerler da. Ondan şo taýda bara, ýanky taçyny teýrandan indi bu islamyň tarapyny tutan bolup ýanky hal işdiýilýän, şo taçyny teýranlara çykyp durmy, şammy diýip bir bilen gürleşýär. Olam Ýegen şammam däl, başga bir şammy barm şunda. Şo ýegenden töweregine aýlanyp beren ýene bir şammy diýip biri bar. Şoňa çykyp ýanky näme bu video alan bolýar, öýdem şonu aşak bugüne ýazgalýar, o Nura ýazdyrýar. Nuryň öňünde görkezden bolýar. Yani men gepim şolara da geçýär diýip bar, men şolar bilen arkaň gürleşip bilýän ýegenden töweregine aýlanyp berenler bilen bir zat diýip bar. Indi Nury näme diýär? Baka aýdýar. O seredow diýär, bu how diýär, bu Google'un tarapyndan bir diýär, bir adalatyň tarapyndan seret diýär, islam diýilýän oluglaryň saçyny terdiler bolýan diýär. Şoň diýär, şoň tarapyny tutdy bu diýär. Şoňa näme sagyryp diýär. Şu aktivizm bolýarmy? Şu aktivizm bolýarmy? O islam diýilýän öýde aktivistler. Bu jalay jowlan, ýanky gyýylar bilen degişip gülüşüp meni şa diýänse şey diýip beren oglan ol, wala leýlan bolan şeyden ol. O halkyň derdi bilen nemesi ýok, o işi ýok. Ha o tarapyny tutup durum da hawa. Halkyň indi şu ullukan bir halk üçin edilen iş ýalet görkezjek bolýar da şo taýda. Men niýe şey diýdim, bey diýdim diýip bar, iň soňunda bu näme diýär? Baka aýtmaly bolýar. Men niýe şuňa diýip oturma alyp bermek üçin kömek edip berýän diýär. Ýewropadan diýär. Maslahat berip berýän diýär. Öňem bir de maňa gelip goşan maglumata görä hatda rekomendasiýa da beripdir şu aktivist diýip. Nury. Indi Bakingam gahar gelýär. Baky bunu eşdiýärde soň ertesin bir güni ýanky haliş ekrana çykýar, ony halişiň ýanyna barýardy. Sen niýe gaçyp atylýar? Aljak bolup berim, Ýewropadan diýär. Sen näde aktivist bolýan diýär da. Bunam näme eşdiýär? O Nury eşdiýär. Indi Nury şoň bilen düşündirýär. Bu diýär, men sırmy satdy diýär. O sen sırgyň satan o. Sen sırtyň açdy, sen rejim bilen işleşýäniň açdy. Sen haliş ýaly haramda da aktivistler öldürjek diýip beren adamdan arkasynda oturup şoňa rekomendasiýa berip, şolara şu taýdan oturum alyp berip, soň näme etdirjek bolýan? Olar näme üçin şu taýdan oturum aljak bolýar? Näme üçin? Rejimiň buýrugyny ýerine ýetirmek üçin, olar rejimiň içaldy. Şu taýda Ýewropada ondan iş alyp barıp beren bir ýaly, on ýaly aktivistler bar, jurnalistler bar, şolara garşy nähil erbetde gurnamaly bolsa şolaryň eli bilen ondan edip bolýar. Şolary ştat getirdiň. Sen hem Nur haramda da şolara yardım edip berdiň. Sen rejimiň buýrugyny ýerine ýetirýän. Rejimden taňa görkezme gelýär. Şoňa rekomendasiýa ber, sebäbi sen eýýäm adyň wa, sen aktivist diýip adyň wa, aktivistlaň bir opozisiýonерlaryň liderleri hökmünde bir liderleriň biri hökmünde sen adyň wa. Sen o rekomendasiýa berdiň, oň bäzan oturum almak, aktivist hökmünde oturum almak şans hartýar. Sen hem şonu diliňden tapdyrýan bakyň ýanyna. Bakam samsykdaly odatlar gidläp oturýar. Ona maçýada heme sen sırtyň açýar, sen rejim bilen işleşýäniňi.
Hemem halişin sırnaçya, halişin oturam näme degişli, meheme sırna degişli. Meheme özünün kontrazetke özünün ştak adamlarını getirip şu taýda iş aldırıp barmak üçin şu taýda oturmak berjek bolýar. Senem şolaň içinde işleşip berdiň şoňa ýardam edip. İnha adamlar bunu edip oturan ödem ine şoň öz dilinden dinleýän, şoň öz dilinden dinleýän. Gohun başlanıcam şeyle boldy. Haliş sığınma tavsırması bolana onu vatandaşlar men 100% aýdym. Türkmenistana barıp bilen o Türkmenistana barsa çykyp bilen o. Haliş menden şular ýa-da sorady. Ağam dedi sığınmanın ýagdaýlaryny nähilay haýsy ýurtdan tawşyryp bolýar şeýle zatlar sorady. Menem öz bilýän zatlarymy aýtdym. Owa. Soň Haliş bilen Bakyň arasy düşmançylyklydy. Baka jaň edip Haliş diýdim, neme Baky diýdim. Şu Halişam diýdim, erwede bolan näl düşünjesi ýerinde bolan. Şol bolan diýdim, hemme zada akkara düşünüp dur. Şoň bilen diýdim, söwüşme diýdim. Şoň bilen. Sen araňyzda, ikiňiziň araňyzda bir düşmançylyk bar bilýän ýöne efirlerde gaýrat söwüşme şundan ulagrak dur. Ödem diýdim. Bir günden ondan aýdylan raçy söwüşmegimde. Bulam ertesi güni kakamrat jalak wele edip görünler bara. Efirine mani ýok, duz ýok, gaýtam peýdasyndan ziýany köp efirlerde bular. Diýerilişim ki kakamradyň ki peýdasyndan ziýan köp efirler. Bu taýda da Haliş diýerilişiň üstüne ýöreýär. Sen şeýle adam, sen beýle adam diýip bolun Baky goşulýar gapdanyndan. Baka da diýär goşulmasy bir toýuňa söwýänädir diýär. Baky garada dur diýär. Goşulgam bilemmo. Özümem rolla gidip barýar. Oha. Şonu ay bir diýdi dinlemedi, Haliş bir aýtdy, iki aýtdy, ýalan bolsa da Halişden sorap bilersiň, Nuriň aýdan dogrumy aýdysan hawa diýär. Bir aýtdy, iki aýtdy, dinlemedi Baky. Onun Haliş sen ejene söwýän men zat diýdi, söwme diýýär. Olam başlady men sen näme üçin onda diýdi sığınmalçak bolup görsiň diýdi Ýewropadan diýýär. Meniň bir günüm aýdança zadym aldydan mertezim şakla diýip gelmek goýberdi ýa-ki gidene. Ay Haliş biraz doňdy şo taýda. Gahar ýelenini bilýän. Haliş inin bağışla ýani men saňa ýamanyk edeýini aýtmadym ýöne. Araňa sarlajak boldum şo taýda. Şondan ýöň. Efir ýapylandan soň Haliş galasoy bar niwekdir. Sen ejen palan edeýin, sen poha aýdýan, men saňa aýtdyklaryn zadym, sen saňa aýdan zadym, sen aýtmalmy şoňa. Men diýdim araňyz urşmaň. Şolan biziň tarapymyz diýip aýtdym diýdim. Ama şu men tarapymyzda adam şu bize kömek edip dur. Ana aslamyň saçynyň serilmegine kömek edip dur. Onu diýip dur, muny diýip dur. Görüp otursaň da watandaşlar o. Ine dili bilen aýdyp otur. Dili bilen aýdyp otur. Ýanky syry. Ýanky rejim bilen işleşýändigini. Nuriň özi. Indi şundan soň men diýjek bolýan adam, şundan soň şeýdinni şuňa näle garaýaňyz? Siz janyňyzdan anmalymy? Indi siz aýdarsyňyz bir tarapdan, oho bu näme bolýar? On öde aktivist ýokmy ne gedip ber. On kömek etjek bolýan adam hem aktivistler öldürmäge taýýar adam. Alşyr bilen Abdullah ýygnatdyrandan birem şol maglumat berip daýat edip şoňa heşelle kakyp oturandan biri şol. Indi Nurum Alşyr bilen Abdullah tarapdary hökmüni özüne alyp barýar da ýöne ýanky haramzada şu taýdan Ýewropadan oturum alyp bermek üçin kömek edip berip. Indi şu zady näme edip oňuşturyp bilýär adamlar men size ýüzlenýän şonu gollaýandyra. Şoň gepine gidip şoň gepine gulak atyp oturan adamlar bar. Men size ýüzlenýän şu iki zady näme edip oňuşturyp bilýär. Oňuşturyp bilmersiňiz. Oňuşturyp bilmersiňiz. Men şoň şunda ýanky gepleşigimi men näle atlandyrdym. Şu Nura bagyşlan şu maýa aýynda gepleşigimi näme üçin men ýanky ýaly atlandyrdym. Aktivistmi, agentmi ýa-da bejergisiz balnoý diýip. Sebebi şonlar ýaly hereket etmek üçin ýa hem bejergisiz balnoý bolmaly, hakyky balnoý bolmaly. Sebebi aýdýanlaryň adamdan öňünde aýdyp gelýän adamyň edýän hereken bir ýerine 180 gradus garşyda. Sen düşmana kömek edip bersin.
Özüňem şo düşman tankitlan bolýar. Dimek, şonu adet etmek için ya sen balnoy bolmaly. Ya da sen tatılan agent bolmaly. Üçüncü variant yok. Üçüncü variant yok. Indi şoň ikisini alyp göreli, ikisini alyp göreli. Şoň haýsam bolsa bir ýerde ýeli. Ya şo balnoy. Yankyal hereket etmeye okuyuplu adam. Onunla siz şoňa bir ýyl baglanmalym, şoňa onan boljak adam ekendi. Indi balnoy diýerler. Bolýa. Bir günaýmagda sag adam ýaly. Onda sag bolup şonu edýän bolsa, sag bolup şonu edýän bolsa, öz eginleşlerini öldürmäge taýýar adama kömek edip beren bolsa, öz eginleşlerini rejimiň agdyna, ajdarha agdyna uğratmaga hewet edip şoňa bale edip oturan adama kömek edip oturan bolsa, diýmek şol rejimiň adamsy bolanokmy? Rejimiň adamsy bolýar. Sag bolup şonu edýän bolsa. Çağlarını näde getirdi şol diýip men sora berdim ya, şoňa jogap berip bildimmi? Jogap berip bilenok, jogap berip bilmedem. Çağlarını getirmek üçin ýanky da boyun bolýar adam. Boyun bolanlygyny subut edip otyr. Indi onu näde bolsa şol atlar o çykyş edip otyr, rejimi tankytlap otyr diýýäňler. Ey şolar ýa naýywnymy? Siziň anamyňda inanmadyga ýermek üçin bir zat etmeli. Rejimi tankytlamasa siziň anamyňda näde ýermeli şol? Sahnaň arkasynda da ýankyal oýun etmek üçin näme etmeli? Ilki siziň sahnaň öňünde siziň anamyňda ýermeli. Özünden gahrman ýasamaly, baýda basylamaly. Gurbanlyk berdim hömmedi we söwmeli, ejesine de ýetmeli. Arkadanam ýankyal hereket etmeli. Türkmenistanyň kontrrazvedkasiniň agentlerini şu taýda agentlerini oturmalyp berer ýaly etmeli. Şolar şu taýda iş alyp barar ýaly etmeli. Şoňa ýardam bermeli, şolara rekomendasiýa bermeli. Şolar aktivist diýip kepil geçmeli. Indi siz şolar ýaly adamyň gepini gep edip biljekmi? Şolar ýaly adamyň edýän çakaşlaryny çynlaka seriýozna kabul edip biljekmi siz? Sizden de soraw döremellermi? Bu haramzada näme üçin onda bular ýaly iş edýär kadyp? Şoň ýaly sizi gapana salmak üçin. Aktivistler şu potensial bir aktivist bolajak adamlar bar bolsa şolar ilki ýüze çykarmaly. Soňam duduga salmaly. Indi ol näme dip duduga saljak? O hakda indi häzir men barýan oň üstüne de. O tema ýan başga tema. Oňa da häzir barýar. Ýöne men size ýankyny duýdurjak bolýan. Şunu adamyň näme okuyup bilýän? Indi diňe bu däl. Bu däl. Bangule indi ýanky halyşyň ýanyna oturup onu reklam edip oturandan ýene birim şuň dosty Talip Abbasow. Oňa da seredin. Indi giýje günni diýen ýaly soňky ýurlar bile turup bile çykyş edip gelýärler. Ýanky haramzada bilen ýanyna Talip amatyr, Nura amatyr. O sen näli halyş? Haram. Halyş toleme näme ýan sen o aýtda bizem ýerler ýüzüňde futbolny top ýalyp tura. Harami ýanam. İçi. Bu ne? Duramın neme? Bolmaň burada. Neme gelirim? Indi inferiň size teredingine. Talibam Nuram gülşip gegişip oturanlar. Ýanky halyş bilen gülşip gegişip otyrlar. Şolan gülşip gegişip oturan wagtam baý Alşyra ýüzlenip sen basymyna ýurda gidýäň diýe. Abdullahy ýüzlenip seni öldür, seni öldürdirin ýa kellen pytyradar ne attyryp diýe. Sen ýa gowja bolmasaň ýagny sen tankydyň besetbeseň diýip oturan döwründe bular näde bile oturup efire çykyp bilýär. Näde bile oturup efire çykyp bilýär. Şo rejim bilen şolan gözler hyzmatdaşlyk etmede, şonu etmelimi? Näde düşünürýäňiz? Men size sora berýän, şolan tarapyny tutýan şol balejikler bar, men size sora berýän. Näde şolar ýaly haramzadan ýanky aýdy oturan zatlardan habarly bular. Aýdy oturandan habarly. Bular üstesine näme diýär? Diň oňulenim çäklenen ok. Ýanky haramzadanyma beýleki käbir aktivistleri maskaralamak üçin ulanýar. Efire getirýär. Şonu beýleklerden agent ýasatdyrýar. Minha şo döwürde Dur Sultany getirip Dur Sultana kuş gurýarlar ýankyny. Halyşy. Öýde rejime hyzmat edip beren haramzadany alýarlar da Dur Sultana kuş gurdup näme diýdirýärler? Dur Sultan sen näme rejimiň agenti diýdirýärler. Şonam ýüzleşdiren bolup Dur Sultan näme sen agent bolmasaň subut et diýip otyrlar. Dur Sultan goranoklar olar. Ýok. Dur Sultan näme saňa şular ýaly aýyplamama diýär, ne diýär? Ine halyş aýyplamaga getirip otyr. Indi diýär sen özüň akla diýerler. Özüň akla diýär. Indi Dur Sultan görgül şoň öňünde özüň aklamalymyşyn. Ina onam şo bolan wakanam Dur Sultan öz dilinden eşdim. Indi daýta hemmemiz pikirlenemiz. Men soruma sizler jogap beresler. Tamam mı? Nime üçin men 200 boldum?
Ben naprimjer Halış bilen bir boldumdan buları agenta çıkaracak boldum mu? Hemen izlerim şahitler. Şu efirde 500 adam barttı. 3 gün gece gündüz efir ettiler. Ben agenta çıkaracak bolup hüküme işildi. Ama nima boldu? Ben yüreğim temiz, hiç kanaka yanlış sat etmedim, adam satmadım bugünece. Aslanlar gibi durdum. Maskara boldu efirde. Gelmedi hem daşı. Başarmadılar. Bir planı suya düştü bular. İkinci planı nimetti, millet parazlık ettiler, benim enemden yetirdiler. Ondan sonra Ayşe Reke Abdullah bana üçümüze basış ettirdiler bu Halış'a. Ayşe Reke zaman ettiğinden maya çakaraşınlar dediler, almaslar dedi. Zapisi barını alamra dağının efirine girinler. Bana neçe gezek efirde hemen izlerim şayet mayda alınasan sen de püreyenti. Şimdi ben bir bolup hükümetin adamlar bilen bir bolup sizlere psikolojik davleniye ettirip korkuzdum mu yani nimşettimden ben 200'lü oldum. Sizlerin edotanızı alıplarınızı ben etmedim mi? Ama sizler bana ettinizler 200'lülüğünüzü de gazeteden 2 primer verdi. Şimdi bir Nur Şagalam, bu Talip Abbas Fitiliyanım, bir Salafist, Vahabist. Oğulunum çeklenen oklar olur. Onlara bırak kuşkurdular, iyi giderli kuşkurdular, yankını demeyeni, hali şey, Dur Sultan'a karşı. Oğulunum çeklenmeyen, halkın onuna çıkıp, yankı sizin Musulman taraf veren Talip Abbas'ınız, halkın onuna çıkıp, öyle yani rejime karşı görüşüp veren, öyle görüşeyenine menen anamı. Yönetçini bilen rejime karşı görüşüp veren, adamdan hak hukukunu, hakikat janteni bilen alad edip veren, Dur Sultan'ı tutuş halkın onuna çıkıp, celep diye atlanır. İslenip erkeğin aşağına girmeye tayyar, şolary ýaly işler bilen meşgullanyp gören adam ayarlayıp atlanır ya. Şonu eder mi özünü musulman hasaplayan ya özünü aktivist hasaplayan ya demokratiýanyň tarapynda durup adalatyň tarapynda çykyş edýän adam şonu etmeli mi? Şonu ederdi mi? Şu adynyň ýa näseniz? Indi özüňiz öz gulaňyz bilen diňleýän şoň diýen zatlaryny, şoň atan tökmedi. Barada gowzatdyr eşitdim. Onum aýdyň Dur Sultan yok eken, yok diýilen o adamlar. Ne zat soranda yok diýilen o eken. Dur Sultan mı? Ova yok diýilen. Senin barsan sonrasyn sana da yok diýmez mi kadip diýen. Şeýle aýtdylar. Ha, düşündüm. Düşündün mü? Sultan yönümü bilemem. Lişne şo gyzyň 200'li münafıkdygyny men dakazat edip biljek şu 300 adamyň içinde. Erkem dällerini dakazat etmesem, şo gyzyň 200'li münafıkdygyny men lişne dakazat edýän. Yani men suutnamam bar elimde. Gelsin men dakazat edeyim. Bana Dur Sultan gel lan sen çağır, sen münafıktın şularının içinde dakazat edecek. Значит, sen aýdyan gepden dogurduragam, şoň üçin gelmendir. Dogry gepden näme diýär? Dogry gep janyňa wat diýär şoda. Mesela derler yo. Krisa ýaly. Goýa. Haramzadylar o bular o. Bi gayrat haramzadylar. Konçuny niýde bir konçuny atxotlar bar bolsa, bir zadyň eçki bilen ok gelip maňa bir töhmet atýanmy? Gurulesem berwet gurulýan ara. Sen birinji göz zadyň eçik gelip maňa dady diýençe. O senin şahsy zadyňdyr, isleýäniňe berersiň, islemeýäniňe bermersiň. Görýän Talibiň ýanyna da meçe görüp oturan ýene bir haramzada ba gapdalyna. Olaram rejimiň adamlarydyr, görersiňiz. Oň diýip oturan adamlar seret, oň näme diýär? Eger diýär, ya öýlerim ikisi hem Dur Sultanyň ýoklugyndan peýdalanýardyr. Dur Sultanyň ýoklugy, şo taýda Dur Sultan oturan bolsa, bular sesleri edir bir Talip diýeniň dilini dil sırtyna çende ýutýar. Gaçyp ýörer, gelip ýüzleşek bolanda Dur Sultandan gaçyp ýörer efirlerde. Şoňa Dur Sultanyň ýoklugyndan peýdalap ýa-da diýip otyr. Tenem diye aşağıya giriyor diye, tenem diye hüdürlük var ya, şoňa da teklif edip görsa, tenem aşağıya giriyor diye Dur Sultan. O ýanyna kamay diye, eşi aýdýanyň dogrudur diýen bolýar, bolmasa diye Dur Sultan niýe çykyp diye inkar eder da diýen bolýar. Teňe Dur Sultanyň ýokdugyny bilýär da şo. Indi Dur Sultan görüli janygyp bara şu zatlary düşünüp bilen nokta. Bu näme bolýar diye, Allah Allah diýip ýören adam diye. Olýa demokratiýa diýip, o feodallyk adamyň hukuky diýip ýören adam diýe näme diýip budatlary edip bilýär diýip görgüli bar ha. Şolara gep düşündirjek bolýar da, ýanky Talip Abbas fiýaly haýwanlara, Nuranna ýaly. Ene onuň diňleňinde Dur Sultan görgüliňem şo barada eden çykyşyny. Allah korkusu bolan biri
senin bir kız bir ayal maşkala simbolü seninkide kıyın yolda yürepti. Zalim bilen göreş yürepti. Ben özüm primer berem yok. Özümden başka kanca aktivist hatınlar var. Hemmesine töhmet atıp çıktı. Celep dedi, bana asıldı dedi, o dedi, bu dedi. Müslüman bir erkeğe, Allah korkusu bulan bir erkeğe gelişedim şu zatlar. Hal bir günem efirlarda bağırıp pürepti. O celep, bu celep, o celepçiliği edip pürepti. Sen nimeye, pardon da vatandaşlar, ben şuna hayran kalıtmam. Senin kızlar gidip celepçilik eden vakti senin götünü ber utanma. Bu Nuri bilen Talip var, ol dine var, Dur Sultan jelebe çıkarmak bilen şäklenen oklar. Olar var, ol Şiweçede gelip görem bir näçe ayal nemelenmedi we aktivistlenmedi. Indi son kuwatlar bular gaty aktivdenler. Bular nämeden bilen şolara ırtara para. Indi şolar bir zatda kim titmele. Olaram jelep dip, o taýda ogurguli Enejan Talip var, onun aýna dip var, onun Zarina Ataýewa var. Bularam jelebe çıkardy, etatanam Nuri. Yonu almıtınam alla ana Enejan Talipwa ene jogap berip yüzüne de bassy, öňüň kimdigine mene yüzüne bassy, onam diňleýän, hakyndan çykdy duýuldy. Nur gözül annay, sen men ejemi sikerýäli, sen maňa jelep derýäli. Sen kim boldun? He? Ağzından çıkıp yakandan yapıştığını ýygyňda yetişik gelýänlere. Sen ejeň iwal ayal bolýan orta, sen ýaly haram döllen emele gelen erkek dogurmazdy, bilýärmi sen? Sen bize jelep derýäl, sen kim boldun? He? Sen men ejem sikerýäl kim boldun? Derne iyip spisygyny satyk gaýdan pituh, bugünkü bize jelep derýäl. Sen biziň jelepligimizi başga ýerde suwd edersiň. Onam daşda däl ardygaly. Görüşürüz şo ýerde. Enejan ýanky çykyşynda şu derňe gagdaýandyr Türkiýedäki şu Nuri Annaýewiň madama dilini söyleýän bir zady bardyr. Men derňekdir, haýtyňy derňekne açdyňyz näme etdiňiz diýip. Enejan şo taýda ýöne ýere şo derňe gagdaýan ok, şo taýda derňek bilen baglanyşykly bir giden pokyjylyk edip bara tähelçe wagtyň içinde. O derňek diýilýän zatlar bir ýyla ýetip ýetmäne ýapyldy. O taýda şo bir ýylyň içinde şeýle var. Bu Nuri bulaşıklıklar ödüpdir dara. Birinciden ol maliye hatawatyny beren ok. Ol ýanky kassadan geçen pul var. Bilen derňege berilen bir nemeler var. Hüşürde kat diýip berilen we kömek diýip berilen pullar var, daşyndan gelen pullar. Ona bir ýetirmedi ýa. Nuri hatawatyny beren ok. O Nuri bilen bilelikde o taýda derňege işleden oglan gyzlar var. Ene janam ondan habarly. Soň bu näme? Gidiyoruz ne kakıp diyor da o dernek diýilýän adam var, guruma bilen var bir firmany sen ya gurumany registrasiýa etdirdiňmi, hasap aldyrdyňmy döwletde. O sen oňa arasynda bir giden jogapkärçilik bar, sen o guruma diýilýän zat ýöne ya firma diýilýän zat açylyp onuň ýöne gitmeşek gelmeşek diýip bar, o ofisiňe gatnap ýörenim bilen o taýda işden ama o taýda sen döwletiň öňünde bir giden etmeli zadyň bar, sen hasabat bermeli. İngilizce etmeli zadyňam sen bugalteriýa hasabatyny bermeli her ýyl. Ya her aýda diýilen ýaly ol firmanyň özüne bagly. Bu näme dipdir? Hiç ýyl hasabat bermeýändir. Bugalterim tutmandyr. Ol maliýe nemesi barada, inim çykym barada, ýanky pulun hiç ýyl hasabat bermeýändir. Soňa meni ýapjak bolýa, ýapmanam gaýdypdyr. Ýapman gaýdypdyr. Indi bu aňyrsynda bu ýerinde galan adamlara kellägir bolup durup häzir kywalt. Sebäbi Nur diýilýän haramda da bir samsyk bir haýwan bar, firma diýilýän zadyň näme işleýändiň habar ýok eken. Şolar ýa hasabat bermeliginden habar ýok. Sen bol tür tutmaly, bir giden dokumentasiýa doldurmaly, ondan hem habar ýok. O näme diýe? Hasap aldyrypdyr, indi şoň bilen bary iş bitdi diýen bolup, diýeşine kakan bolup, ay biziň derňegimiz wany, derňeg işledi otyr, kim haýtyňy derňekdir açy bildiňiz, näme men dünýede ýoklad etdim, men taryhda ýoklad etdim diýen bolup, bara gaýşaryp ber. Soňam sırtyna çalýam gaýtdy gaçyp 21-nji ýylda. Innem häzir etjende 4 ýyl geçdi. Hen ýedem derňe ýapy bilen oklar. Näme ýapy bilen oklar? Derňe ýanky derňe şo firma ädir bergidi. Oňa jerime salyndy. Jerime salyndy sebäp etmeli işini etmedi. Bermeli hasabatyny bermeýändiň şol iş üçin, şo kemçilik üçin döwlet tarapyndan jerime salynýar. Şoňa jogap berýärmidir? Eneme. Şo hakda gurrun edýärmi? Edýän nädir?
Eğer on anırtında galan şoň bile bilelikde derine gaçan bir giden adamdan keldesine ýa-da ullokan kelle agyr bolup başyna melamat bolup otyr ýa-da derine gap diýilýär. Şoň üçin ýene jan gowulga otyr. Inni bu mana bir giden adamy ayal maşgalalarymyzga paşdy hemmesin diýen ýaly jelebe çykardy öldürem mara. Ünferip görün. Talibi urulasyňam, nurin urulasyňam ikisiniň hem agdyndan dilinden diňe ýöne Allah Allah sözi düşýän näler? Allah Allah bular wara öde diýen haramlyklar ýa öýler ýaly bir giden haramzadalaryň edip beren haramlyklaryna gedek gelen ne? Gedek gelen ay Allah kerimdir. Ay diýe bagyşlamalylar, o günahyny geçmeliler ýöne nimede oturmalylar öz aramyzda diýe ol uşak tuşak dağatlar diýip olan uşak tuşak dağat diýip atlanır ýa-da atlar ama ýa-ki özlerine edip beren haramlyklary bar, dönükligi, adam satmak, ýenetmek, halkyň öňüne çykyp ýalan sözlemek, geçirimlik etmeli. Şol atlara gedek gelen ne geçirimlik etmeli üçin bilen özüne gedek gelen. Ya şolaňyna agam diýip berenleri bar bir kysany. O Murat Gurbany diýeni werdidi. Olaňa pysy jurlugyna gelenne, olaňa kezzaplygyna, ýalançylygyna gedek gelenne de ay geçirimlik etmeli. Ondan hem şunu onda Türkmenistanyň rejimine gedek gelenne näme üçin geçirimlik etmeliýän ok? Ya? Bu taýda siziň edip beren pysy jurlugyňyz olaňkydan kim däle? Siziň adam satmak bilen meşgullanyp, o siziň ýeginleşdeňe de öldürmeli beren adamlara ýardam edip, oň bilen bile oturup, onu reklam edip, zat edip. Ol Farhat gitmedi. Farhat ýurdun içinde otyrdy. Halkyň öňüne çykyp ýalan sözler oturan ol beýle kor samsagyň kelesagyň ýalançylygy barada bir gurulajak bolýan, onu gurulutmajak bolup zat edip. Siziň şu edip oturan pysy buzurlugyňyz Hudaýyň haly ýani işim onu. Ha? Geçirimlik etmeli. Şolar ýaly haramlyga gedek gelenler, öz içinde haramlyga gedek gelenler geçirimlik etmelimişin. Türkmenistanyň içinde häzir bir jinnek ýaly bir zat bolsa onam aýyn ha diýip gowtudum bunu. Şeýlemi? Şu Allah'ın hali yani işi olýan. Ine şulaň şu edýän şu 200'lügi üçinem öýt almytlaryna mal ýani maladesine ýan ýakyn atamrat bilen ýüzüne de aýtdy. Bilen şu Allah Allah diýen bolup diniň adyny, dini öňlerine tutup şey dip bara geçirimlik etmeli edýän çykyşlary üçinem men jogaplaryna mallylar. Hakyndan çykdy. İşim sizin bilen bolýar bundan beýlek. İşim sizin bilen bolýar. Görmezden görmezden. Dinde geçirimli bol diýipdirler. Dininiz bilen tutup sikkeninde. Yeke sikken. Aýrsana. Näme aýrsana? Dostum. Eret, auzubillah. Bolya talip gahar gelenler. Borla ýagam bolya talip diýmeden. Hiç bir adamam. Yankı videoda inferen bolsaňyz soňragynda. Eşitdiňizmi hal işiň sesini? O bu nemen yan taýsy ýaly bolup Talib Abbasyň yan taýsy ýaly bolup şoň ýanyna durup onu köşeşdiren bolýar da. Ay borla ýagam gany gızmalyga diýendir ay gahar gelendir näme diýen bolup atamradyň yan kaýdan adyny wa bilen ýüzüne batan adyny. Din nartıran bolup diniň adyndan awara geçirimlik etmeli ýen bolup bir giden pysy jurlukdan üstüni bastyryp etjek bolýarlar da. Atamradyň taklanyny men diýdi, hakyndan çykdy. Sen diniňi bilen diýdi, dini ortaga köp şey diýen bolsaň onda senin şo diniňi bilen näme diýdi da. Diýdirýärler da öldür, şoňa ýetirýärler. Ondan şu hali şolaň ýanyna oturup bara şu taýda da burunny sokup otyr. Seredin. Hali işdiýän rejimiň adamsy. Nime size suud etdim dara. Aktivistler öldürmäge taýýar bolup oturan haramzada ol. Şonam mara öýleriniň hatda ýapyk ýignaklaryny da getirýär. Öýleriniň üçmeneklerini getirip bara hemme ady dinletdirýärler. Indi şu akyllylyk bilen edilýärmi şoňa akyllar ýeten ok kaşylan. Şu Talip bilen Nuriň akly ýetmeýändir diýende şonu etmelilerligini. Rejim bilen işleşip beren adamlara aktivistlere garşy jan ten bilen görüşip şolaň öňüne aljak bolup beren, şolar öldürmäge taýýar bolup duran adamlary şolar ýaly ýygynaga, şolar ýaly üçmenlere getirmelilerligine şolar düşünen okmuka. Düşünüp aňyrtyna geçýär. Ýürüýte getirip şolary maglumat eşitdirýärler. Ýürüýte getirip. Indi şolar ýaly adamlara şular ýaly adamlaryň ýüpüniň üstüne odun goýmalymy? Şular ýaly adamlaryň çykan bolup bara, "Ay, ha plan uğry plan çogurlapdyr. Ay plan plan emeller, plan da edipdir" diýen bolup agyrlaryny köpürjükledip edýän çykyşlaryna çynna gaýgaramalymy? Şonu seriozna garamalymy? Indi şular ýaly aktyorlar, şular ýaly artistler edýän çykyşlaryna. Ýoň adamlar. Men bular ýalda adyň içinde 36 ýyllyk
yıllık görüşün içinde men geçtim. Men bular ýaly aktyorlaram, artistlaram, maskarabazlaram gördüm. Men bulan ham 20 ayetine belet bolan üçin duydurýan size. Köp adamlar, şo naivnalar var, bizim gözümüzü açtı bular. Ay bizim plan yerimizi açtı, plan yerimizi açtı diýip oturanlar var. Men size şonu duydurýan. Ödüm bulan var, iň dinarlarynyň ayalygylan köýneginiň aşagyna ya balagynyň aşagyna garamakdan başga işleri ýok wa. Ya bular ayalgylardan jelep ýatamaly, ya bular ayalgylardan agent ýatamaly. Indi bu Nur molla, Talip molla, ana beýle de goýaly. Bulara bir ýanky ayalgylardan jelep ýatap otýar ya agent ýatap otýar. Bulan baz janyny şu ayalgylara düşdi. Yine bir iki tane molla var şular ýaly. Allah söýdi bulan dilinden düşmeýän. Serdar Hoca Nepesem Kerim Ismailov diýip. Bulan bar jany şu ayalgylar esadan Dur Sultan. Indi bular Dur Sultan görüler ýönkary ýaly bar, aýyp tapmanda bular näme diýip iki tane ortalarynda ýanky erkeklik jynsyna tallaşyp bar, organlaryny tallaşyp, utananoklar ama oşol ayalgydan gurrun edip bar, indi bular Dur Sultanyň öýlerin barjynlaram Dur Sultan. Şu Dur Sultanyň edýän işine görülmezçiligi edýärler bular bar, näme dip birdat edip şu Dur Sultany halkyň göňünde garalamaly. Sebäbi öýlere Dur Sultanyň edýän işiniň %1 bölegini edibilen oklar. Indi näme etmeli? Şo görgülen bir adgyn, bir satylan adam ýaly bir zat ýatamaly. Şoň üçin bular näme etipdirler? O Serdar Hoca Nepesip sakkalyny talap beren bar, sakkalyny tonmolla. Şondan utanman bar, bu näme diýär? Hop 4-5 ýyl mundan odal Dur Sultanyň eden çykyşlaryň için dörjap näme tapypdyr? Şo taýda pandemiýa döwründe Dur Sultan görgüli ýaňy çykyş edip başlandy 20-nji ýyl, bundan 5 ýyl odal. Çykyş edip bara hökümete ýüzlenýär da, Dur Sultan ýüzlenipdir da. Oy adamlar üçin bir ýol açyň, bir gitsin adamlar. Uçorlar ýola goýaýyn, şu ýurt, şu bara gaýdyp baraýsyn, biz hökümete garşy bir işler etjek bolamyz, gorkmaň. Biz baranmyz bilenem. Adamlar öz çağalaryny, enatalaryny görjek bolýar da, diýip eden çykyş üçin bular näme diýär? Şo jaňa da ýerde ulanan söýdi wa, biz hökümete garşy däl, biz hökümete garşy işler etjek bolamyz, gorkmaň. Ýollar açaň diýen söýdüni alyp bara, seredin Dur Sultan hiç açanam rejime garşy görüşen goýdal. Ene biz hökümete garşy däl ana şular ýaly daýdyp otyr ine 5 ýyl mundan bolýar bara. Şo datlary jörjäp şonuň olmakdan bara utananoklar. Şo datlary jörjäp. Ine şonuň üstünden hem Dur Sultanyň öýde baryp bara görgüli bir jany ýakýar. Jany ýakýar şu haramdan bara edip ber öýlere bara ýene bir gedek gaýtalaýan. Her iki sözüniň biri Allah diýen adamlar şular. Şunu diýenler. Ine şularam halka birleştirmelimişin. Ine şularam opozisyonerler, aktivistler birleştirip bir adalet üçin görüşmeli adamlarmışın. Ine şular. Öz işlerini näme edip ber? Ine onam görgüli Dur Sultanyň öz dilinden dinle. Bu Serdar Hoca Nepes bilen Vilsapet karoçe efirde oturup hazır. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım akıl fikir versin bunlara ya. Ya bunların derdi ne benimle? Allah'ını seversen, kitabını seversen ya. Sizde azıcık bir erkeklik, azıcık bir mertlik yok mu oğlum sizde ya? Ben mi öğreteceğim size mertliği, erkekliği? Ben mi öğrettim ya Allah aşkına? Benim 2020 yılda bu Serdar'ın Kavuçkan'ın içinde YouTube kanalı birazcık kettelsin deyip paylaşan videosu var. Benim birinci videolarımdan biri şu. Açıklama edendim. Yollar yapılan vakti işte oturma izinler verilsin. Adamlar öğüne spakoyunu gidip gelsin deyip şonu eşittir otan. Karoçi 2 gezek bunu efira videonu görkezip eşittirecek buluptu. Ama bulmaptı. Bahane yaptı. 3. gezek kanaka yol tapıptı. Sesini eşittir otan. Dirilişi yama alıptı. Pardon. Vilsapedi yama alıptı. Son iznanamaydadı. Yine dedi yakında şu videoya 4 yıl boluptu dedi. İndi nerede? Nime ütkedi dedi. Bular ben aydıpmışım. Ben hükümete karşımaz depmişim. Ondan son nime depmişim? Yitip gidipmişim. Ey makara. Gepi götünden düşünme. Huday bar eğer erkek bolan bolsam namus ederdim. Ey bir kızın üstünden prim etmeye.
Tamam mı? Bir ta kızın üstünden munça prim etmeye namus ederdim. Sen Serdar, Vilsapet ikini toplasan bir ta men etmişler. İkinem. Düşündüğünüzler mi? İkileriniz toplasam 6 kişi bilen, 5 kişi bilen efirde oturup sılara. Kara halı efire giren 2 minut boldu halı 2 minut boldu. Kara efirin san neçte. Yemin ederim vatandaşlar 3'te 4'te bok twist var aramızda. Çıkıptılar. 2020 yıldaki videomu koyuptular. Sesini eşittirotuptular efirde. 2020 yıl bir krasiv gəplep mən maşallah bu arada ma kandi akıllı kız mən maşallah nazarlardan korusun Rabbim beni. Kandi yaxşı gəplər aydıp man. Kandi halkın hakkını savunup man eşittimden bir kez daha gurur duydum kendimle bu arada. Şunu eşittirotuptular. Efirinde 5 tane adam var. Nime dediler? Ana 2020 yılda aydan gəpləri. Bugün hem dedi hükümete karşı məzmən dedi. Ben en azından hepte bir gezek çıkamandanı aktivistleri tankit etmek yerine hükümeti tankit edemem. Sizler satılıpsılar pahodu. Satılanınız üçün hem o Avropalarda o 5 yazat verilmedi sizlere. Ular hem düşündü pıtamıştı, lohamez okumuş, bilmiş. Sizlerinki de köp oynadık bunların hem elinden geçmiştir büyük ihtimalle. O 5 hem alı bilmedinizler. Şimdi oturup hükümete yaranmak için Dur Sultan yaman, o yaman, bu yaman. Sana ne ya? Hemen toplasan, şu vilsapetler toplasan, hemen eden işlerini bugünece, meninkilerin yanında toplasan, hiç sado. Hemen bir tereziye koysam, aktivistler üstünüzlere alınmanlar, ben kimler haktaydı tutman biliyorsunlar. Kaysı vilsapetler haktaydı tutan mı? Yine kıra koysan, terezinin bir kırağına hemen neden zatlarını koysa yanda gram olmuşlar. Tak işte sizlere düşmüydü ben absürdet etmek. Halı konsulstva üstüne zayıfleyen yazıp bir yaptı. Halı şolar bilen sutlaşıp işte bir sürü dilekçeler, şikayetler, savunmalar, avukatlar kaysın başına geldi. Kaysın çıktın protesto ettin, kaysın çıktın interview verdin, kaysın çıktın basın açıklaması organize ettin, kaysın beni neden zadım edibildin. İzinlenem kalk buttu ben ütkeyen tek kalk buttu ben hükümete satılan tek. Siler bara Huday var, siler. Neyse ya. Bu hayvanlar var gep dayalanıga da degen ok yöne bu görgülü var Dur Sultan bu duşundan hem geçmelen ok. Sebebi bular adamdan öňüne çykyp bara ýoklat yerden bir zatlar dörjeştirip bokun içinden monjuk gölen ýaly bir zatlar çykaryp 5 ýyl mundan ozal aýdylanda öden bara ol bir halk üçin ala dedi aýdylanda hatda Türkmenistanyň hökümeti gorkup oturmaň biz size garşy däl adamlara ýol açyňlar diýip bara şolara bir abay seýat edip höýre edip şolar ýollar açdyrjak bolýarlar da bolýadykdary şo döwürde Dur Sultanam şol işe goşupdy. Şoň içinden dörjat tapyp indi şoňa bir zat türtjek bolýarlar dary. Şeýdip. Öýlerim aýdýana her iki sözleriň bir Allah ine şolara ýol berseň, Olaryna hakyky adalat ýol goýjak adamlarmyş. Şu gün öz aralaryna bizim ayal gyzlamyzdan jelep ýatap, agent ýatap, ýoklatdan bar etjek bolup ýören haramzadalar. Indi şular halkyň aladasyny etmeli adamlar, şeýlemi? Şeýlemine şular ýallar barsa ýurt düzelýärmişin, şeýlemi? Ýa-ni talip ýaly açykdan açyk bir görgülüge ýa-da bar bir naçarga ýa-da jelep diýip islendiň adam senem teklip etseň sen aşaňa ýerýär diýip şeý diýip tökmet atyp oturan adam Hudaý bolýarmyşyn, Salafi bolýarmyşyn, Wahhabis bolýarmyşyn, demokrat bolýarmyşyn, hemme atmyşyn. Şeýlemi? Şoňa sözlerini çyndaky kabul etmelimişin. Innem şu gün ýadyr Nurun gurulýatsaň näme diýip Alşir Sakady filan indi şol Abdullah wara ýygyň almagyny bakan alap ilke çykyş edip bar özünden gahrman ýasaýar. Nämemişin şol ikisiniň aladasyny diňe nur edýärmişin. Inferin adamlar. Şol ikisiniň aladasyny diňe nur edýärmişin ödem şo barada wara ýürüýti. Gepleşik edip özünden beýleki ähli aktivist bolan ýene bolsan bileler şenni yere sokup çıkış ediyor da. Çıkış etti 28. Mayda yürüytü Alşir ve Abdullah adatlı talep ediyor. Türkiye Devleti kanunundan çıkman. Batışını da bet edin. Divan nemeye
deyip video taptır içindeki denazı çıkışına men teyin verecek. Aşağına yalan adını üstlerin gönü. Abdullah ve diye Alışira ağzı bir olup diye golluk bolmalı. Elbette bu yolla diye kıyınçılıklar var ve bolar yönü. Öz başını halat edip Avrupa geçenler, Kanada geçenler, mana öýlerini iginleş diýmesinler diýen bolýar. Sizler anha şu efirimdäki çerçede we bol efirimdäkiler çede bolup bilmediňiz diýip öz ýanyna meşe görüp oturanlara ene mediada ýanky şolar ýokaryp götürýär-de. Gorkak ekeniňiz aslında aktivizm öz şahsy bähfitlerinde yeteneğinde taşlap içe kendini suud ettiniz diye. Seyret. Bugün ne diye oturanlar ne seyredin? Bay. Şol kâbak çıkan var, TikTok'a çıkan var, bana 3 saat, 4 saat, varsa kurun olup arasına Alşehir'den Abdullah Adanam sokon olup ay oloram çıkmalı, ay olori haramlada hükümetin ha şolong dakar oyuncu akidilip barın ya şolong üçün yığınolly innem yitirmedilli ay jedip bar gıyk wagaden olup otuyor. Diyani yok. Dine helege ýatýaly heleylerim kemse edetim gelenok bagışlan bolýar. Helege ýatýaly gıyvat edi otyrda bar şon ullukan ur işleri iş şokmunda görkezjek bolýar-da. Ondanam özüne utuk ýasamak üçin näme diýär? Ýankyal videolar goýýar-da. Ena seredin diýär. Beýleklerden ses çykýarmy diýen bolýar. Beýleklerden ses çykýarmy? Hiçinden ses çykýan nädir? Dine men edýän, hani beýlekler diýen bolup, ina şolar ýaly bire ýüzlenýär, aktivistlere ýüzlenýär, ödem hakyky iş edýänlere ýüzlenýär. Ene onam dinleň. Adamlar näme üçin şular üçin göreşeňdir? Şular üçin näme üçin göreşeňdir? Şular üçin näme üçin ýanyna duraňdyk? Näme üçin video çeken? Ha? Özlerini aktivist rap görenler nerede Haytiňiz görünýäňiz ortada. Dursultan Taganyba Kanada geçdi ola bol. Lüksü paket Allah aljany. Bolly TikTok mudaly etdi siktir bolly gitdi. Şoňa çenli görüşüp durken taga maksady şol eken. Taga men bilýän Ýewropa gelseler ýa-da Kanada gelseler bolly kaput. Ana Şweçýada var 2 tane geldiler, Şweçýa geldiler gömülüler. Ay bir bolly şok köprüň aňaryna geçdik diýdiler. Taşladılar. Enecan Salihowa nerede sen? Ha? Alişer Sakat bilen Abdullah üçin näme üçin görüşeňiz? Zarina Ataýewa o ýanyndaki Antalyadan baran. Adyň ýadyndan çykardym. Neýsen artyk. Jelepçilik edip görün. Jelepçilik edip görün. Jelepçilik edip görün. Geldiňiz öz bähwitliňiz üçin, öz bähwitliňiz üçin Ýewropa, ha bolly şo. Bu taýda Serdar Hojany Pespa Polşada arkasyna İsrail'in baýdagyny götürip aýlanyp ber. Näme edip bereni beldäl uğruny ýitiren. Kerim İsmailow wa bokun içinden monjuk gözläp ber. Kakamat Kadirov wa Angliýada bir gedek şular üçin ne video çekdi, ne zat etdi, hiç sadeden ok, diňe gep bilen gıýbat. Allah'ım Rahim wa ýykylsaň şu menem şu götüne bir depeýine dip garaşyp oturan. Bulan hiç ne peýda yok. Görüm dokla hani beýlekiler ya vatandaşlar olara siktir edin yan sanak geçenden barın siktir edin dar men size bir daha edin. Indi men bir daha daýdaýyn adamlar. Abdullah Orusov bilen Alşir Sahatov 28 aprelde ýygnanandan soň advokat tutuldy. Advokat tutuldy. Şol advokaty aktivistler tutdu. Türkiýedäki aktivistler. Nursultanyň bu lokan rolu wa ýene de bir kitan aktivistiň rolu wa olaň adyny aýtmaýyn, olaň ünsüni çekmejek bolýan Türkmenistan haram rejimini ünsüni olara çekmejek bolýan. Şo taýda Talip Abbasyň rolu ýok. Senin Nuran Naýbyň rolu ýok, hiç ýeri rolu ýok. Şolar hiç ýeri kömek etmediler şo taýda. Indi ol tutulan advokatyň başga kesitlen bahasy öz iş üçin Abdullah Orusov hem Alişir Sahatowyň ikisiniň işini bilelikde alyp barmak üçin başda ýöne desapky bahasy öz iş üçin $5.000. Her üçin $2.500 kesitlen. Indi şo pullaryň toplanmagyna Nuran bilen Talip rol oynandyryp diýäňizmi? Ine şu. Men Nura Gunaýdaýyn Nurdan näçe gelene sen men bilýän. Nurdan 150 eurodan at pul geldi. Ödem Nuru öz şoduny berdi, şot nomeryny berdi. Bank hesabanyň nomeryny berdi. Hani pullar eger gelen bolsa. He?
Bar toplanan pul şu Abdullah bilen Alişir'e kömek etmek için onunla bar toplanan pul 150 eurodan ama admı. Ya pul toplanan pul yok ki sen onu olay mı? Böyle ya pul toplanmandır onunla. Pul toplanmandır. İnni Alişir bilen Abdullah'ın iş için şu kunyaşen edilen çıktıcılardan havarına var mı? 7.000 dolarlardan geçti. 7.000 dolarlardan. Nur A Naif'tan men yan kaydışım yani. Şu adını verenle, şu adını reklam edenle. İn sonunda şu tayp, şu 2-3 gün kömek deyip gelen pul, Türkiye'nin içine gelen pul 150 eurodan az. Onna 7.000 dolarların kalan böyle oluyor. Ne edip tapıldı. Sağ olsun Dürsultan'ın canı. Sağ olsun Akmurat Ügödev'in canı. Amerika'da bizim blogerimiz, aktivistim. Sağ olsun beyleki şol yankı Alişir'in ayağının tögörüğünü algap veren bir giden beylek aktivistlerime de atlarını tutatım veren ok yine doğru gedek bağışlan rejimin ünsünü olara çekedim ben onu. Yönü Abbasov bilen Nur Anayf'ın eden işi yok şu oldu. İkisini gurulösen ikisi öllerine kahraman yasayandır. O sen çıkış edenin ulan bir giden heley varsakasını urup oturanın ulan o tayda mesele çözülen o var. Advokat mutuna iş eden o var. O advokatın ne için 5.000 dolarların üstüne yine de 2.000 dolar yalı pul çıktı. Sebebi her edemine koşmaça pul ol ya advokat diye. O tayda olan ansavı yok. Türkiye'de advokattan ansavı yok oken. Olar her gedek yankı bozkunlar lagerine girip bark gelenle. Olar başka şehirden o şehre gidiyor. Şoň üçin olan yol çıktıjydyn, tölemeli olan mihmanhanasyny, tölemeli olan her bir edem üçin pul tölemeli. 7.000 dolardan hem köp pul çıktı şuň kumaçyn. Hani Nuri näme goşun tuşdun? 140 dolardan artık eurodan artık o gelen pulama sen öt pulun değil. Onu aydaýyn. Sen şu otuňa daşyndan geldi. Onda ne edip sen o görgülü Alişir bilen Abdullah ne edip sen konkret praktik taýdan kömek etdiň. Warsa kurmakdan başga. Sen warsa kiňi Erdogan dinleýärmi? Sen edýän heley gıybatyň var şolar barady. Ey çıkarın ey näme adalatsızlyk, nämelik adamlar aýaga bolun nämedin diýeniň bilen. Erdogan'ın hökümeti şonu dinleýärmi? Şondan jinnek ýaly Alişir'e ýardam boldymy ya Abdullah ýardam boldymy? Ine şunu ýardam boldy. Ya haram bolun hökümeti şo sen eýdin beýdin diýeniň bilen gorkýam çekinýärmi? Şol işe yardım edilýärmi? Ine. Onda näme sen bugün wara adamdan ehleden işini üstüne atanak çeken olup özüňde gahrman ýatacak bolýan. Ha adamlar ine şu haramdadan edýän zady. Bular wara populistik, fiziýaly am adamlar wa bir giden bizim gözümizde açdy Nuri, ala Talip bizim gözümizde açdy, onu ýemde açdy, bunu ýemde açdy diýip oturan am bir giden haýwanlar wara. Men siz aýdýan şonu. Ha bu näme üçin ulanýar onu? Oturup bara edere işe yok. O kema tok al. Tıfagatlar oturuyor o TikTok'ta. Yönü gıybat edip dilinin keyfini görüp. Sebep edere işi yok. Edere işi yok. Al tıfagatlar yönü çay edip gıybat edip oturuyor. İnsanlar da men niye bir günden iş ettim diye. O hakiki iş ediyen adamlar. Olur yani şerraylı gelip vüceralı geden o. Hakiki iş ediyen adamlar dımıp ediyor. Dımıp hakiki iş ediyor. Alişir bilen Abdullah'ın işi konstitüsyon suda çenli yetti. Ne edip yetirli? Yankı Abbasov bilen Nuri'nin eden iş için mi? Yok. Sadece olsun ana Dürsultan'ın canı. Akmurat Ügödev'in beylek aktivistlerin Türkiye'nin içindeki aktivistlerin canları sağ olsun. Şolun aladatı bilen konstitüsyon suda çenli yetirli. Bunlar yani konstitüsyon suda çenli Türkmenistan'ın raýatlarynyň işinin çıkarılan yeri yok. Onun için bir giden çıklaç etmeli. Bargeden alat etmeli, logistik işler etmeli. Şol işlerin garasynda banam yankı iki tane bu keleten hayvan yok. Olan akılım çatanok şodatdan ne edip edilýän. Yine de İngilizce iş edýänem maskara çıkarmaly, jelebe çıkarmaly, Dürsultan görgülüni jelebe etmeli, ondan agent ýasamaly, onu edýänler kim? İki satanlaryň arasynda erkeklik jynsyny göterip bara ayal çabulup bilmeýän ýören bir giden haýwanlar. O Şweýçede oturan bir giden denanamyzdan jelep ýasamaly bular. Ne bilen bar edýän işi. Ertek gün siz wara ýaşlar, şular anany oturan ýaşlar. Şularyň töweregine barak etýän wara, şularyň ýeka adyna ýalňyş diýsen, siz denem jelep ýataýar şular. Gaýlar. Siz denem arkaýynlyk bilen jelep ýataýar.
Näme üçin? Sebäbi bilen hemme diýen zady bilen alalaşmasaň, Dür Sultan ýaly sähelçe ýerde şolara şunuňda näme dogry diýsen, senden ala gatdyn bir güniň içinde jelep ýaýar. Indi şularmadan halky biriktirmeli, şularmy jebitleşdirmeli. Bular jebitleşjek halkyň arasyna möjek ýaly darap bara bir giden böwşönlük döredip, bölünçük döretmäge okuyup bu haramdadylar bular. Jebitleştik adamları jebitleştirmeň öňüni aljaklar, alyp oturýarlar, şular alyp oturýar. Inha bilen bar bitirýän işi. Inni nämemişin baňgulenam çaklanan ol. Baydak arada ýaşy kış edenler o bayda wagtlap o türkmeniň wara döwletligini baslap otur. Ödem aýdýar bizde türkmeniň döwletine garşy däl diýen bolýar. Bizde diňe rejime garşy, hökümete garşy. A türkmeniň döwlet baydagy, türkmeniň döwletiniň nyşany näme? Döwletiniň nyşany. Innem näme diýär? Şo eden çykyşyny näme bilen jemleýär? Bu diýär baydak üçin video çekenler diýär. O video çekenler baydagy şonu ýadygaryp çykyş edenler bilen men. O sen Berdi Muhammedowyň suratyny baskylap bilersiň. Serdaryň suratyny baskylap bilersiň. Gerek bolsa söýügi berem sen isleseň, gorkmaýan bolsaň. Ýöne baydak o Berdi Muhammedowyň diýär, döwletiň käl. Menem şonu ýadygaryp çykyş etdim. Başga da bir giden kişi Dür Sultanam şonu ýadygaryp çykyş etdi. Bu näme diýär? Şo diýär baydagy diýär, ýa-ni baydag üçin diýär, baydag bollap video çekenleriň baryňyň ejeňiz näme diýip biziň gurda ýatan ejemizde çenni men ejem bu gurda ýatyr. Biziň baryňyň ejemizde ýetip ine şey diýär. Onam diňle. Şu baydag üçin video çekenler siziň baryňyň ejeňiz siken düşdüňizmi? Baydag üçin video çekenler ejeňiz siken baryňyň. Ejeňiz siken tutuş halk siksin siziň ejeňiz, barjyňyz, tohum tiýiňiz. Götüňi sikdiňiň baydagy bilen. Dowunyň sikeniň baydagy. Men öňkü gepleşigimde aýtdym. Nuriň şu baydak bilen baglanyşykly eden işi var. Bu provokasiýa. Adamlar var, sebäbi näme? Baydagy kemsetmeklik, döwlet nyşanyny kemsetmeklik. Jenayet kodeksiniň maddasy ol. Şoň üçin sen türme jogapgarçylygyna, sen türme jogapgarçylygyna çekip ýaly, jenayet jogapgarçylygyna çekip ýaly. A bunu etip berende adı şola. İlkä bu bayda wagtlatjak boldy, özüni usga görkezip. Bu özüne hiç istat edilmeýän adamlar. Men ýene bir gedek aýdýar. Näme üçin istat edilmedi özüne? Sebäbi bu adat etjek adamlar bar, adat etjek haramdadylar we Türkmenistan içindäki mehmeň işgärler, rejimge adamlar. Bu çağalar, aýalyň çağalaryny getirip çykaryp bermediler. Bu özüne adat etjek bolsalar. Bu özüni ýurda getirjek bolsalar näme diýerler? Ýurtdan çağadan aýalyny çykarman haklap oturýarlar. Şey diýerler. Ya da yurdun daşynda gedip beren biziň ana gerçeklenmede ýygyna wäki diýerler. Enferiň adamlar. Abdullany Alişir ýygnadylar. Maksat Baýmuradow ýygnadylar. Bir giden başga nemeler ana Farhad ýygnadylar. Olar äkitdiler. Nurada näme diýär? Bular näme işaret berýär? Sen ne galýa? Men bizde sen çağaňam, aýalyňam, çağalaňam getirip berýär, ine dip getirip berýärler. Näme üçin? Sebäbi Nura tapşyrlar. Nuru bu taýda tapşyrygy ýerine ýetirmeli. Ödüňiz lowuk taýdan pikirlenip göräýim. Näme üçin beýle aktivistlere daşary ýurtdan ýygyna wäki diýerler. A buňa bolsa daşary ýurtda galmak üçin şert töredip näme diýerler? Gelin, ýene gelme diýerler. Gelme inha allya çağaňam, aýalyňam ine diýär, getirip berýärler. Şuň ödi size düşünüp bilýärmi? Şuň ödem ýeterlik dämi ýöne? Şonu düşünüp berýärmi? Bu çağalaryny aýalyny getirip bermek üçin zerurluk ýok, entek bir hiç ýerden oturmalmada men öňkü gepleşimde de düşünürdim. Diňe bir ýagdaýda çykaryp bilerdiler, ýani bu oturmalyk, tiýatry gaçyp atalyk alyp, şo döwletiň hem hökümeti Türkmenistana basyş görkezip, indi getirip beriň şuň çağalaryny adyny diýilen ýagdaýyna edip bilýär, bolýar. Biz o wakalar gördük. Ýöne edil häzirki Nuryň başyn, ýani Nura edilen hyzmat bar Türkmenistanyň rejimi tarapyndan. Bular ýaly hyzmat hiç kime edilmedik taryhda. Hiç kime. Ne bu oturmaly? Ne bu baran ýurdunyň hökümeti Türkmenistanyň talep edýär basyş görkezýär. Türkmenistanyň rejimi öýde isleg bilen, meýle tiýinlik bilen buňa rehimdarlyk edip, "Alynym, gelme, alada jetme, men aýalyň inhada çağalaň" diýip çykaryp berýär. Niýede görülen zat? Hiç ýerde görülmedik bu. Abbas şoň ýanyna bulan kemçiligini tähel aýdy wursaňam sen agent bolýan. Menem agent çykarýarlar, Dür Sultanam agent çykarýarlar, jelep ýatýarlar o gurgully nemedenem aýalanam. Indi
Sizem şundan enha neme ýazamaly. Halk üçin adat edip beren adam diýip düşünmeli. Indi bu odolky provokasiýa bir geçmedi. Baýdak bilen baglanyşyk provokasiýa geçmedi. Ol näme edip gördü? Bu halka yüzlenip bara özüne ananýan adamlara yüzlenip adamlar Gurban bilen Serdara da oňa da hakyňyz bardyr diýip näme etjek bolýar? Ýene bir jenaýat işi boýunça şoňa ýerjek adamlaryň boýunna jenaýat kodeksining maddasyny daktyrmak üçin şey diýen çykyş edip gördü. Ne onam diňlä? Onam diňletdim ýene bir gezek diňlä. Vatandaşlar men size bir daha da etjek. Hawa. Bara mokmin Türkmenistana oturup zehirlep şey size var bokumaty oturýan inne. Inna ilçeniz kendi manada viza çıktı. Viza açıldı buladım. Viza açıldı. Vatandaşlar. Gurban Guluyunun Serdarının ejesine sökme hakkınız badır vatandaşlar. Men ruhsat berýän şon. Na şu fevral ayında etdi da şu çıkışı. İlka bu näme diýär? Söwdürjek gurup görýär. Sebäbi näme? Söwdürjek Türkmenistan prezidenti Söwdürjek şo şahsiýetine dil ýetirdiň. Olam jenaýat kodeksining bir maddasy. Bu ýara şu töwereginde helçe bir oýanyp başlan adamlara wara jenaýat kodeksini ýönkär ýaly hemme elinden zat edýär. Hemme zat edýär. Kanun bozduryada, hemme zat edýär. Ondan Söwüň diýip gördü. Bu diýenne eýermediler. Ondan oradan ýani adamlara ýüzlenen bolup orada bayramyna diýen bolýar. Meçitde namaz okap bolan bayram namazyny okap bolan köş kotarap ýöreň diýip gördü. Bilen barjak ne goşuljak diýip gördü. Ödem sırtyny öz üýünden hem çykarmady, oturan ýaşaýan ýerinden hem çykarmady. Ne aeroportda bardy, ne özüň görkezden hemen barýan diýip. Yo adamlar ody çekleýär. Hemem daşyn naklara da näme diýip bildiler, şo diýurdy. Ýurdun içindäkilere bir ayaga galar, adamlar bizem ýöremeli, ne bize sanawyny beriň diýip bara, bize adamı beriň, bize adamdan sanawyny düzýär. Ýurdun içine gidip ýörüş etjek adamlara adamdan sanawyny düzýär diýip ýüzlenmetdiler. Talibam şonu ýal ýüzlenmetdi, Nuram ýüzlenmetdi. Olara näme üçin o gerek? Şolar ýanladyň boljagyny anlanýam şolar. Birinçiden adamlar ýadyllam da diýer. Indi siz barjak bolsaňyz siz aeroportdan üstüne geçmeli. Siz barsaňyz öňüňizde garaşyp durjoklar aýtaýdy. He? Şunun habary ýokmy şonu ýal boljagyny? Habary ba? Bilen niýeti bara siz ýurda da ýetirmek däl. Siz bulara ýüzüňizi açyp berem, adyňyzy familiýaňyzy bermeli. Ýüzüňizi açmaly diýip şert goýdy da şondan. Hiç kim etmedi bu diýen. Hudaýa şükür hiç kim etmedi şolaň diýen. Soň orada da çykarjak boldy, onda da bolmady. Ondan öň ýankyýaly edip söwüň diýip gördü, onda da bolmady. Baýda wagtyrjak boldy, onda da bolmady. Ennem näme diýär arada çykyş edip, indi diýär 22-nji awgustda çenli diýär, şol aýyň 22-sine çenli möhlet goýýar, ondan adamlar ýola düşmeli. Inferň adamlar indi ýene de provokasiýa etjek bolýar. Ýene adamdan sanawyny düzjek bolýar. Men şoň üçin duýdurýan adamlar bu hilegarlygyna gidip adyňyzy berseňiz, soň duýdurmady diýmän. Bana adamın misyasi, talibiňe misyasi, buňa misyasi seniň anamyňa ýermeli. Soň gaýdyp türkmenliň içinde aktivizm hereketi oýanma diýal etmeli. Şu potensial derejede oýanyp biläjek bir adam bolsa, şolary ýüze çykarmaly hä. Şolary ýüze çykarmaly. Şu zatlary men iýdirlan otin diňe men pikirim däbi. Men bilen pikir alşyp oturan bir bilen beýlek aktivistlerim bar. Şu zatlary birini ýetirmesek bolan o adamlar bilen edýän hilegarlyklaryň bar, aňyrty berdi ýok. Şoň üçin bulara garşy kimdir biri bar, sehelrek şulaň edýän ýa-da pasta buzurlugyny üstüne açyp urasa, bular adamyň ýüzüni açmadyk bolsa, ýüzüni açyp berýärlerini görkezýärler, satyp otyrlar, ýa-da bakyýaly nämäni sebäbi sırtyny açdy da baky. Ya da ne Dur Sultan ýaly bir çykar etdin ýok, mene siziň bunyňyza bu poklanyňyza goşuljak galysa, bunyňyz halky oda taýjak zatlar diýip sehel garşy çykyş etse, ondan jelep ýazamaly, ondan agent ýazamaly. Ha Dur Sultanyň şulaň şu poklaryny halka açyp eden ya çykyşlaryndan ýene birini diňle, bu nämen duýdurdy, bilen dany toplamak bar. Şu dany toplamak diýilýän wagtynyň özüniň howplulygyna aýdyp çykyş edenden biri Dur Sultan boldy. O arada da Dur Sultanyň şu eden çykyşyndan bir bölek diňle. Men nime üçin sizlerden danly soranman? Maňa nime üçin gerekme sizleriň danlylaryňyz? Kam
Buranın giden var mı Türkmen sana? Sonuçta danlı toplandı. Gidilmeyecek olsa niye danlılar toplandı? Tam katı doğruydu ya. Bunlar adamdan malumatını toplaya. Toplamak için yüzleniyor da. Ödümüden yüzümü açıp diye bir de görük edip kimdiğini diye yani bir anam etmeli. Adını, familyanı vermeli. Bolya topladın da yani. Topladın. Ondan ne edecek ol yani şu an? Şolar yal malumat toplamaklığın özünün hoppulluğunu düşünüyorsun da mı? Şimdi bolya yani öz canından geçip diyen yani şu işe koşulan adamlar var da. Şimdi bir tanap görenler var. Şimdi bolara hani köprüden geçti değilim yani. Şimdi şu teyadeden galkanıp bara şulan gepleşiklerini, şulan çıkışlarını dinleyip şulara anam edip başlayan adamlar var. Men ana şulan canının aladafını edip şondan aladağa diyen dürsol tanım şondan aladağa. Bulan häzir eline şo tanawlar düşäýär. Häzir adamlar bulara anana etdiň ýüzüni açyp şahsiýetin ladyny berseler. Nerden çıkacak? Nerden çıkacak? Şoňa garantiýa barmy? Nur garantiýa berilýär, garantiýa berilýär. Nur edýän ladyny görkezdi. Özüniň ýakyn eginleşleri diýilýän adamlary satdy. Ýönkü gepleşim dedim men onu aýtdym. Atam rady näde satdy? Baky näde otyr? Beýleklerden jelep çıkaryp otyr. Tähel garşy gitsen, satar ýalda bolsa bu satmaga taýynyny görkezip otyr. Birinciden. İkinciden hem bu adam bilen hiç açan wara sen pikirin garşy gelmeliler. Hiç açan. Abbas bilenim pikirin ýa-ki Talip bilenim pikirin garşy gelmeliler. Nuri bilenim pikirin garşy gelmeliler. Garşy gelse aýdýan senden hökman ýa aket ýasya eger satar ýalda adam bolsa sarıň bolsa çıkaryp goýberýär. Maral taýdan düzü bolmasa senden jelebem ýatak goýberýär. Bulan näme başda o Şwetsa barda. O 21-nji ýylda gelenler. Şwetsa bardy, o taýda da o görgülip öldürgürün aktivistlerin işine koşulup bören ayal gyýylara. O taýda el gatçak bolup gördü da edip gördü. Oň eline şey çaldylar am bolýan. Vay datdyda bular jelep diýen olardan jelep ýatak. Aten bilýän men nirik baranga çenli bilýän aten näde gaýdanyňa çenli o taýda maksar bolup gaýdanyňa çenli bilýän o taýdaky görgül ayal gyýylaryň içinde. Indi bir arada oturup olardan jelep ýaty. Näme sebäbi başa barmady? Ödünün niyeti başa varmadı. O taýda öde aňyrda aýaly bar. Ýanky monjuk gel çağajyklar o Türkmenistan için. Berik gelibem bu taýdaky denanlara el gatjak, ýenetjek. Olardan almatyny alýaram bolýan, berik çykypam taň olardan jelep ýatam. Indi şular ýaly adam, anne sen ananmalymy? Şular ýaly adam, şular ýaly moral nemesi derecede şeýle pes derejedäki adam halkyň öňüne çykyp akly öwretmäge haky barmy? İslenlik gurbabatda. Hay tarapını alındı. Ona bir taraf. İkinci taraftan var. Bular bir taraftan Türkmenistan rejimine karşı görüşýär otyr. Rejim diýmeklik näme? Serdar Berdimuhammedowyň ýol başyndan hökümetiň alyp barýan siýasaty. Beýlek tarapdanam ýene de seredin bular balnoy bolýarmy? Ya hemmedadyň aňyrsyna yer ýetip aňyrdakylaň bir haýda dur güýjüň, haýda bir toporuň görkezmesini ýerine ýetirip diýämi? O Serdar Berdimuhammedow reklam edip otyra bular. Esasanam Talip Abbas. Oly rejim erbetdi ya. Rejim diýmeklik näme? Türkmenistanyň häzirki hökümeti. Türkmenistanyň häzirki hökümetiniň başynda kim otyr? Serdar Berdimuhammedow otyr. Bir gepinde daýdýa, ýok diýär Serdar Berdimuhammedow gowy diýär, ýegenler erbetdi ya. Oho hökümete ýegenler ýol başçylyk edýän ama hökümete Serdar Berdimuhammedow ýol başçylyk edýär. Şoň ýol başçylygynaky ministrlere medeniyetçilik edýär. Serdar Berdimuhammedowyň ýol başçylygynda bolup geçýär häzirki zatlaryň hemmesi. Serhetdäki zatlar, gümrükdäki zatlarym, migrasiýa gullugynyň alyp barýan siýasatym Serdar Berdimuhammedowyň ýol başçylygynda edilýär. Adamlar ýurtdan çykarlanokmy? Adamlara gan ýugutdurulýarmy? Serdar Berdimuhammedowyň ýol başçylygyna edilýär. Şoň hökümet edýär. Indi dinleň, Garaçyn bilen diýip otyr, näme Talip Abbas. Ýok diýär Serdar Berdimuhammedow hem men pretenziyam ýok diýär. Olýa gowy siýasatlyk barýar, olýa adamlaryň bähwidi üçin hereket edýär diýip otyr. Oňa näme düşünýäňiz? Hany onam dinleň. Kandi, например, bir adam kandi aktivist bolup biledi, prezidenta spasiba aýdyp. Hormatly prezidentimiz sag bolsun, çözüten problemalar demek. Hormatly Serdar Berdimuhammedow çäreler görüp otyr şu wagtym.
Allah razı olsun, sağ olsun. Görýän dämi? Hal, yani hiç zaten çekinmeýän. Biz bärde prezident yamanlamyz ola. Men prezidenti söýgenimi görýänmi? Sağ olsun. Men sağ olsun aýtdym Serdar Berdimuhammedowa. Sağ olsun prezidentimiz jaý beripdir, dar edipdir. O hormaty Serdar Berdimuhammedow bu gatty begener. Bunu bırak twist edip biledim Allah aşkına. Yani aktivistsin nimeliyim kabirleriniz düşünmüşler ki. Kanday bir adam, hormatlı prezidentimiz sağ olsun, ana çözüten işlerde bu ayda biledi. Simbol aktivist. Sonra silere. Hanenne maňa düşündirip beriň adamlar. Indi şolara uýup oturanlar var. Indi men şolaň şu gapmagarçylyk bilemelerini hani tiz näde oňuşturup bilýän. Men şonu eşdetim gelýär sizden. Türkmenistanyň rejimi, diktator rejimi diye ol hökümet bolýar. Yeni bir ýerek ýatla diye. Oň başynda Serdar Berdimuhammedow otyr. Ondan ýokarda Kakas otyr diýip bilersiňiz. Ýöne Serdar Berdimuhammedow hökümet ýol başçysy hökmünde ministrlere şol terenjamlyga diýäden, şol terenjamlyga diýär. Şoň diýän sözi geçmelimi? Diýän sözi geçmeli. Geçýärem. Diýmek şoň taýasyna, şoň ýol başçylygynda häzirki edenetlikler bolup durmy? Hemme taraplar, haýsy buğda galay, telekeçilik buğdagyny al, ykdysady taýdan, sosial üçinçilik taýdan, sosial goraw taýdan, medisina taýdan, girip çykmak, syýahat, haýsy mesele, bilim, sungat edebi haýsy hemmesi çagşak edip otyr. Adamlar soýurdy terk edip takaýyl häzir. Näme üçin? Serdar Berdimuhammedowyň taýasynda bolup geçýär. Şular ýaly adam käçiliksiz, şular ýaly anti-gumanly adamlarda garşy şular ýaly syýasat alyp bar. Onuň nädip bol Serdar Berdimuhammedow gowy syýasat alyp bar ýa, on nädip talip, on ýaly edip taryplap bilýär. Wasp edip otyrlar. Şunu oňuşturup bilýärmi? Men oňuşturup bilýän diňe bir ýagdaýda. Şunu oýnap oturanlar bar. Taliba maglumat berip içinden oynap oturanlar. Şolar Serdar'a ýakyn adamlar. Bular topar. Serdar'ın gowlugyny anladan ol. Ol Talip Abbas we berýän adamdan Serdar berdim maglumat berýän adamlar şunu oynap oturanlar bar. Şu maglumaty diýip şunu ber diýip oturanlar Serdar Berdimuhammedow ýakyn adamlardygyny görüp bilýär. Emma ýene bir topar ýanky ýegenler bar. Ýegenler bilen Serdar'yň arasy gowdy. Ýöne Ýegenler haramzada bolup Serdar gowlugyny anladan ama olaň arasynda konflikt. Bilen topar bilen bähwediniň dürlüri akdygyny görkezýär. Indi Talibe maglumat berip oynap otyrlar diýdim-de. Siziň köpüňiz şeýle bir uýýaňyz bar. Talibe hakykati aýdyp otyr, aýna kemçilikler aýdyp otyr, gaýdaky edenetlik bilen meşgul bolýan emellerle sartana açyp otyr, aýyle beýle diýär. O Talip ştada şo ödüne gelýän maglumatyň aňyrsyn derňemäge Talibiň ýagdaýy barmy? Ýagdaýy ýok. Indi men öz şahta tanışmaydy otyr da Talip de arada da bizim öýüniň bankynda ýa-da Gyllarwadyň bankynda işleýän bir gowulan var diýär. Şoňadan ýa bir diliňem öterýärler ýa bir tankyda derýär, bir erwet söýdär ýa. Men tanaýan ýa, men bir tanışym aýdy. Men o tanışym anan ýa, o tanışym men şahta tanışym, men ol adam gördüm, men ol adam bilýän. Talibin kıyal tanış değil ol. Yüzünü görkün ben Talib'e hat yazıp maglumat verip oturan adam değil ol. Men şu tanışımı ödeydim. Men şunu tanıyan ya şöyle olun üstünden düşüp diye onu diye şıltak atıp tühmet atıp oturuyor o Talib diye. Talib'e kim verdi kare onu yal maglumat diye. Menem aydı yani. Talib'in o maglumatı diğerine meğe yağdayı yok diye. Talib oynatı diye. Talib ne etmeli? Talib üyödünden hem de bilip oturan bir maglumat alıp oturan bir akıllar, hem bir adam arasına getirip oturan bir şusturucu, bilermenci, bir mekirci, bir şeyle bir başarcan, bir oğlun hükmünü öğünü görkezesi gelýän narsist. Bunun bu duygusundan peýdalanıp oturýar. Aňardan maglumat berýär, şunu berdi ýa. Bulam aňarsyn diýengemäge bu ýagdaýy ýok, şoňa maglumat berýän adamyň ýüzüne gören okşy. Öýde gurundan Farhadam şeydi oynadılar. Aňarsyna ýetmeýän maglumat berip gaýgyryp oturýar. Ondan onu dinläp oturan adamlaryň modatlyry aňarsyn derňemäge ýagdaýy ýok. Bir küçüklikde men videom aşağına bir ýa şu Talib oynap oturanyň bir ýa. Men bulan nemesini aýtdym da kemçiligini. Aýdym taň bir aşakdan ýa. Oho diýe şolaň aýdýanlar dogry diýene şu plan diýilýänler hakyky haramdadylar diýip. Menem aýdýan, "Sen öýdüň kim diýänden?"
Öňüň kimdigini aýdy bilen. Men aýdym men saňa näme şin ananmaly? Sen diýen taly we maglumat berip oturan adam bolsaň. Şo ýanky bir giden görgüli adamdan adynam tanak geçýän şo hatynda diýen. Olam alyp diýen ol oýun oturan o kawa tirun. Ya tut ya da şonu ýatdan berýär. Ol Amerikada oturan talyp o ýurdun içinde bolup oturan kim bilen kimiň arasynda näme bolýan? Neden bilýär? Bilen o. Onu ýazyp berýär bir tekst. Bulam näme etmeli? Hemme zady bilýän kişi bolup, ýankyda gurrun bermeli. O taýda bir ýeriniň öýüni ýumur oturar. Bir giden bir güne adamdan üstüne töhmet atyp olaň bagtyny ýatyr oturar bu. Şondan habaryňyz barmy? Şon ýaly iş edip bolýan, şon ýaly iş edilýär adamlar. Aňyrdan deriňe men bu maglumat bermäge hiç bir blogeriň, jurnalistiň haky ýok. Sen ilki deriňe hak bermeli. Birinji şeşmeden, ikinji şeşmeden. Bular näme diýär? Bular aňyrdan maglumat berýänler öz konkurentleri we garşydaşlary. Ýagny telekeçilik bilen meşgullanýarmy? Şol bazardan şolary çykarmaly. Ýok etmeli. Olary töhmet atmaly. Öz garşydaşyndan nädipdir bir gaýda dynmaly. Ya emellermi? Şoň wezipesini alasy gelýärmi ýa-da kimdir bir ýerine alyp berýär gelýärmi şoň wezipesini. Şol adamyň üstünden töhmet attyrmaly. Wezipeden gider ýaly etmeli, oň ýerine öýde adamsyny oýmaly ýa öýde geçmeli. Şon ýaly edil oturar bu taýda. Şular ýaly hopun badyny görüp talyp ýanky ýallatlary aňyrtynda heretmän berýän bolsa, aňyrtynda heretmän berýär. Oň aňyrtynda heretmäge ýagdaýy ýok adamlar. Men şonu düşündirjek bolýan side. Sizem bolsa ay berekella da berekella o taýda näçe adamyň bagtynyň ýatýanyny habaryňyz ýok. Inni bulan şey edip bara bir sırtına çuwurýanmyny ýene-de ýüzi bara, ýene-de ýaman atlam, ýamen bolmany ýa-dur sultan ýene beýlekler bolmany. Bular oňulenem çäklenýär, no? Bulan diýen indi bular side bara näme ýagdaýda ýene-de provokasiýa salyp bilýär bular. Side garşy provokasiýa bolan bilýär adamlar. Bular bilen gürleşeňizde de gaty häzir bolun. Yani bir zady duýdurjagyň şu gepleşiň soňragyny da gaty häzir bolun gürleşeňizde. Bular jaňadan etdiňizde bara biz ýaraglardyr şeýetjek bolýar. Ýurdun içine baramyzda biz ýurdun içindäki türmeleri açyp, şo taýdaky türmedäki adamdan hemmesini daşyna göý berip, soňam ýarag ammarlaryny ýaryp, ýagny harby bölümlerde biziň adamdan bolýar. Şolar ýarag ammarlaryny açak etdiň şo taýdaky yaraglary ýanky türmeden çykan tutsawlaň eline berýär. Ondan biziň tarapdarlarymyz we sebäbi rejimden, hökümetden ary köýün içi ýanyp oturan bir giden tutsawlar bar. Tutsawlaň şu gün haýtan alyp görä, şolaň hökümete garşy özüni türmäge batana garşy elbetde oň içindeki tuwa. Ýöne özüň gödegine getirin, bulan geçecek zaty şol. Bulan geçecek zaty şol. Talibi dinleseňem, Nurin dinleseňem, bular näme diýär, şo zady etmeli. Indi hereden men howplu tarapyna aýtjak bolýar. Bu jenaýetçilik. Bu jenaýetçilik, ýanky zadyň özü şo planyň özüm jenaýetçilik plany. Şolar ýaly plany tedawara jaňadan etdiň gurrun beri burasa şular ýaly iş ediljekdir. Sedem goşulmaly soňuz zat diýär. Desine, sesini bilen aydın. Men şol işe goşulanmak, men şol işi ýadgarýan, bu bir kanuny iş diýin şonu. Şonu diýmeseňiz, men size bir zat aýtjak bolýan. Şolar ýaly ýagdaýda sesiniň ýazylyp durulmagyna, durulmagyna gatyly ähtimalygy bar. Sesiniň ýazylmagyna gatyly ähtimalygy bar. Onam kim ýazar şolaň özleri ýazyp bilýär. Şolaň özleri ýazyp bilýär. Sebäbi şolar ýapyk ýygnaklarda aktivistler öz içinde şolar ýaly bir giden provokasiýon hereket etdiler. Jaň edip ödara gurrundaşlykda ýapyk Zoom ýygnagyna, ödara telefon gurrundaşlyklarynda ýanky ýaly teklipler etdiler. Indi meni iň gorkudýan zat näme diýseňizden, şolar ýaly teklip edilenne Abdulla bilen Alşyr oturan bolsa, men habarym ýok tek dogaly maňa kepil geçibiljek däl. Eger şolar ýaly gurrunyň bolan ýerinde Abdulla bilen Alşyr oturan bolsa, olam ýadga alynan bolsa. Alşyr bilen Abdulla da şo taýda ýok, bize garşy diýilen söz aýtmadyk bolsa, işi gaýda ikisinden. İkisiniň hem işi gaýda. Terrorçuluk toporuna goşulandyklary hökmünde. Şo barada da görgüli Dur Sultan duýduruş berip geldi. Duýduruş berip geldi, ne şo çykyşlarynyň biremine şonam dinle. Bular bir gün maňa zwanok edediler. Dana aýdadylar. Daway dedi, 1000 adam topla dedi. 1000 adam toplansın, Türkmenistan'a baramızdan dedi, çaysılardan, arujalar alamızdan dedi, türmedeken adamlar boş adamız dedi. Eline aruja beramızdan köşke yürümüz dedi.
Menen bolsa dinledimden dur men pikirleneyin dedim. Cevabım sana aydaman dedim. Şimdi pikirlenip görsen vatandaşlar, eğer sen aktivist bolsan kanuna doğru gelmeyen hiçbir harekette bulunup bilmişsen. Hiçbir harekette. Bu birinciden. Eğer sen yurdun yaxşı görediren adam bolsan, yurdundaki hükümet bilen probleman bar bolup biler. Nizakonlu prezidentam, zalim, hemme zat bolup biler ama sen şu hükümet yaman görenin için yurdunda iç savaş çıkarmaya hakkın yok. Yani bu nime demek? Türmede kim bilsin kanaka saçsalar bilen adamlar oturuptular. Ben Türkmenistan'da kanunun yokluğunu priznayım. Ama o adamlar türmeye nime için düşenini bilinmem. Ben uları derinlemeye yetkimem yok. Ona obrazovanyam yok. Ben yurist emez. Şimdi ben o adamlar türmeye nime için girdi. Bilmin durup ular türmeden boşadıp eline yamaruja versemden deşerye koyvarsam. Tipi hükümet edip. Bular şonaka planı bartı ya bana zaman edip teklif ettiler ha. Oturup fikirlerini ötmeden ben yurdumda nime buladı. Bu adamlar kim bilsin kim bilen uşaklardan türmeye gittiler. Kim bular türmeye basan bolsa hemmesini kırıp çıkadılar ha. Kim bilen kanaka probleması var bolsa birinci elindeki arujalar bilen şolardan başladılar ha vatandaşlar. Havarınızlar var mı? Bular halkı köşke barminken yurdun içinde takoy karışıklık çıkardı ve iç savaşa dönerdi. Düşünüyorlar mi? Şimdi sen hükümet yaxşı görme yani. Ben yaxşı görme hükümet ama ben yurdum yaxşı göremene. Ben nime için yurdumda iç savaş çıkadığı faaliyetler edeyim. Sonra bu teklifi bilen hem kime zat edip bir yaptılar. Zvan o edip pırlagaç edip bir yaptılar. Bana aydadılar tipi davay sen tanışların var olsa topla Türkmenistan'a giderdi. Şimdi sonra bir Türkmenistan'a nereden gideceksen? Türkmenistan'a yani kim var bolsa şunakan hareketi bilen al gidip Türkmenistan'a bastırıp halkın gözünü kor kazıp tiraj statsa bilen yok edecek bu otan. Karanla nime için aydetmem. Lüboy bir adama zvanok etti. Ben aktivist dep yüzünü açtı değil dapustum. Bunların aydutan zadını zapis etti. Bu zapisen hükümetin eline geçti. Hükümetin gözünde şuların efirine giren, şuları destekleyen kim var bolsa kim boladı vatandaşlar? Sizler bana aydın var. Terörist boladı mı yok mu? Boladı doğru mu? Şimdi ben nimşettim pikirleneyin dedim dana. Bir günden sonra efire çıktım dana adamlar ayttım. Adamlar dedim. Yaman sere sap bolunlar dedim. Buların edotan zadı doğramaz dedim. Efirda köşke çağırış edotan. Sen çağırış edip bilesen mirini şunun için ben bas bağırı tanıtım. Mirini bolmayan hiçbir yerde ben yok. Hiçbir hareketi desteklenmen de bas bağırı tanıtım. Yadınızlardan mı? Yadınızlara düşerdi. Bilemem. Bağırı tanıtım. Mirini bolmayan hiçbir hareketi desteklenmen zaten. Son beni halk düşmanı olan ettiler bunlar. Nime için ben bilemem putamıştı. Adamlar yakacak bu otuptular. Yanadı adamlar. Bu statya bilen terörist tepki dediler. Düşününüzler. Şimdi ben bunların oyununa gelmedimden adamlar uyarıp başladım ha. Köşke çağırış nizakonunu aslında bunların başka niyetleri vardı hep. Üstü kapalı hem şahittim adamlara. Düşüntürdüm. Ben halk düşmanı ulan ettiler. Aradan köp vaktim geçenlik Ayşe Reke bilen Abdullah'ını alıp içeri koydular. Zaten halış Ayşe Reke'ye, Abdullah'a kaçandan beri bana guraşa çadı tanıtı. Bunlar bilen bilelikte. Bunlar bilen bir bolup, bunların efirlerine koşulup, sizler mayda alınaslar de. Ama bunların planında bir zat yanlış gitti. Ben bunların oyununa gelmedim. Gelmedim. Pıtamıştı. Akşam aktivist olmadım ben yani. Ben kaysı hareket etsen sen terörist bolasan, kaysı hareket etsen sen aktivist bolasan, mirini bolmayan hareketlerin neticesi sana kanakan zatlar getirip biledi. Hemmesini bilemem ben. Şunun için hem çıktımdan adamları pürdüpürzat edip başladım. Bunlar beni düşman ilan ettiler. Ha Dür Sultan'ın size duydurup durandan adı şu men yankı size duyduruyan da adı. Dür Sultan'ım şu oyuna salacak boldular. Dür Sultan'ın yanına da şu gurrun ediptirler.
Maňa olar ýaly teklip bilen çykmadylar. Täze näme jogap aljakdyklaryny olar özleri bilýär. Men olar bilen gatnaşgam taklam. Ýa-ni teklip edýän adamlar bilen. Ýöne Dur Sultanam şol oýunyň içine salyp tesini ýazmak üçin teklip edýär. Men tesini ýazypdyrlar diýip ýazyjak bolondylar diýip 100% garantiýa berip bilen. Ýöne şol adamdan şoňa ukyplygyny men aýdýar. Talibiňam, Nuriňam şoňa ukyplyklaryny aýdýar. Men şoň üçin ýanky bilen hereketlerine analiz berýän. Bular näme ukyply? Bular rejimiň adam tibilýän ha edip şara gülşip degişip oturuşy bilýän bolsa, aktivistler öldürmeli, gyýryp çykyş edip oturan adam bilen bile hemşer bolup, bile dost bolup oturup bilýän bolsa, bular şolar ýaly haramzadalara Ýewropadan gaçyp atalgalmak üçin kömek edip bilýän bolsa, rekomendasiýa berip, şolary gorap, şolardan aktivist ýasamagy ukyply bolsa, bular onu hemme dada ukyply. Bular onu hemme dada ukyply. Sizin sesiňizi ýazmagy ukyply. Asrynyk bilen size ýanky ýaly teklip edip, onu aňryp geçirmäge ukyply. Men şoň üçin ine şu gepleşigiň iň esasy maksadym şu täzeden şulaň daşyna ýygnanyp bulara el çarpyp oturanlar var. Siz näme ildiýseňiz de ine men özüm aýtdym da ýa-ni 36 ýyl bermen şu hereketiň içinde diýänler. Men üçin bu zatlar bu kanadaly zat. Rejimiň alyp barýan fiýatatyny ýazgarmak, tanqid etmek men üçin howadan dem almak ýaly bir zat. Emma sizin köpüýüňiz üçin, ýa-tatanym ýaşlar üçin bu bir täzelik zat. Siz näme diýäňiz? Bir ýerde mehelde ýüşüp bara gurrun edip oturka garaýyňa alanyny garaýyň içinde şeýle döwür gurap otur adamlar otur da gurrun edip otur bir adam gurrun. Siz hem daşyndan gelipdiňiz. İki tane bir ýaş oglan daşyndan girip biri noktaňyz biri şowa söz alyp durdy, söýläp otur bir akylly adam ýaly görünýär. Olam bir maşenik aýdary. Men akylly gurrun eden bolup otur. Size ne iltihatir galy? Oturan adamdan hemmeti bilýär şolar maşenikdir. Ýöne siz bilen do. Siz daşyndan geldiňiz. Siz şo taýda oturan adamlar tanaňdy o. Ýöne ýanky iki tane maşenik gurrun edip otur bolýan bar o. Akylly zatlar gurrun bolýar da. Siz de täsir galdyrýar. Siz alaň etdiň şolary onan ýaňyz. Siz töwereneklerden soraňdy, gadaklanaňdy, ödüre şu adamdan şahsiýeti kim? Bular düýün nämetdi, bular öňüň nämetdi. Bular näme hile garlygy ukyply. Bular öz araňyzda näme hil pasapjurklar edip berler. Şolara ananyr ýaly adamlar. Ya şolaň ýanky gyýryp edip oturan çykyşyna biz ananyp köre-körelik bilen öz şahsy maglumatyny anan tak bolýarmy diýilen soragan sizde ýüze çykana wa. Täze käbiriňiz bilen men habarlaşyp oturýarna. Şoň ýaly siz şeýle bir ama adamlar o. Şeýle bir naýyw adamlar. Biz bu siýasatyň içinde men aýdym 36 ýyl ýar biz bu zatlary göremiz soň. Biz bular ýaly möjoklara belet bolamyzdan, bular ýaly şagallara belet bolamyzdan, bulaň nirinden demalýanlyklaryna çen men belet bilýär. Näme ünsürmerligine men tejribe bar. Diňe mende de başga adamlarda da bar. Şoň üçin bir azajyk sizi bana ýa şu şäher etjek bolýar. Indi käbirliňiziň sora bermem. Rejim aşulary ýaly gan hortiýata dalyp barýar. Indi bulara garşy kanuny ýol bilen görüşip bular ýeňip boljak zatmy diýilen sora ýöne çykmak mümkin. Bular ýaragal eliňe almasaň, bulara bir paragaçylyk ýol bilen bulardan näde üstün çykmalymy mümkin. Bolýa aýdaly teoriýa taýdan aýdalla. Siz ýadan aýaga galdyňyz. Size de yara paýladylar. Kimdir bir daşyndan geldimi, içinden gelip bilenmek. Sizin eliňizde yara berdiler. Ene şu wagt ýaş oglan ýyllar, o studentler we talipler daşynda okap ber. İçinde zähmet daşyndaky zähmet migrantlary bar. Diňe ýerden işe gidip akşam işten olan agyllar çöreklik lakalyanlar bar. Kulaklaryna nawuşnik takyp talip bilen Nurin gepleşin diňläp oturanlar bar. Şolara yara berdik diýerler. Berildi diýelim. Bardylar şolar bir ýerden kursak girdiler bilenmek. Owganistanyň üstünden, Gadagystanyň üstünden bir ýerden girdiler diýelim. Eliňizde yara galyp agdardyňyz. Tutsuglary boşatdyňyz, tutsuglary da yara paýladyňyz. Bu maymunlara yara berip bir demokratik jemgyýet gurjak bolmak ýaly bir zat däme. Häzirki halkyň häzir kaň düşünjesi bilen şu zähmet migrantlaryny ertdiň hemde. Häzirki talip ýaşlary hiç zatdan habarsa siýasat näme, demokratiýa näme, aharpyndan bir şermen näw, biziň ýaşlamyň köpüsi. Hebe olaň görüp oturan galaklanýan zatlarynyň biziň hem biraz habarymyz bar. Bilen düşünjesiniň aglamasynyň näme derejede diýini. Biziň habarymyz bar. Şunyň eline häzir ýara berägetdiň bolýa. Döwlet adalyşyny etdiňiz, häkimiýet adalyşyny etdiňiz. Häzirki oturan hökümetiň işgärlerini gyrdyňyz diýerler.
Gırmadınız, kaçıp gider ettiniz. Elinizde yara var. Ne mal oluyor yani yurdun içinde? He? Türmeden çıkan yankı adamdan eline yara verdi. Yankı dur sultanğa içakladı bolmaz mı? Öňü bilen bular kim öldürjek? Kimden ağrı köýen bolsa töwerüňe adamlar gyrıp başlamaz mı? Barıp banky ýaryp pul almaz mı? Ya dükany ýaryp ay şunu bir elimde yara waka şu at bulaşıklık wagty bir peýdalanayyn diýip şu datlardan başlamaz mı? Şu datlar boldy da men görüp bu datlary bara başyndan geçen yurtlar var. Irak diýdi, Siriýa diýdi, Libiýa diýdi. Şu datlar başyndan geçen yurtlar var. Şondan başlanýar. Türmedäki bir giden jenaýatçylar goýberýär. Şu da oturan türmedäki häzir türmedäki oturan Türkmenistanyň içindäki türmedäki oturan adamdan hemmeti bir gün adyp bolarmy? Elbetde bolmaz. O taýdan hem jenaýat edilen okmy. İki ýeke elbetde Murat düşen fiýaly ýa meýlik Allah'ın bir ady fiýaly türmede bir gün oturanlar bar iki ýeke. Ýöne 99% şu taýdakylaryň bir gün adyp boljak adamlar däle. Jenaýatçylyk edilýär ýurduň içinde. Ogurluk edilýär, zorluk edilýär. Adamı öldürülýär. Bular dinlesem şolaň hemmetinden goý bermeli ýa. Näme üçin? Şolaň köme bilen garmaty edip buýruluşyk görüp häkimiýete basyp almak, şoň başyna geçmeklik. Ataň ýurda näme boljak? Halkyň haly ýa-da näme boljak? Ýani o kontrolly edebiljekmi? Adaşyndan kursak girmedilermi? Şo pursatdan peýdalanyp ol Owganistan tarapyndan datdan girilmedimi? Girirler. Şoň ýaly hop ýokmy? Bar. Ondan şulaň öňe oturan proýekti başa barjak datmy halkyň ýakbydyna işlejek datmy. Aslında şolar ýalda orta atylmalymy şugunky döwürde. Ýoluňyz pikirlenip görüň adamlar. Ondan nähili ýol bar diýmek mümkin. Häzirlikçe türkmene gedek gelen ne bar? Ýeketäk ýol bar. Evolüsiýon aň düşünjäň evolüsiýon öteşe tarap gönükdirmek bar. Adamlary ilki bilen düşünje taýdan bar, sowetletmeli, dünýä garaşyny giňeltmeli. Düşünjesini giňeltmeli ilki bilen adamdan. Adamdan häzirki derejesi bilen biziň Türkmenistanymyzyň halkynyň häzirki aň düşünjesi bilen bar, edibiljek adamy ýok adamlar. Sen häzirki haramzadalar gidirsen, şolaň ýerine bar, şolardan has münessebeter adamdan barjagyny bilýän. Görüp otur. Şular barsa siziň häzirki görüp oturanlaryňyz barsa, äjitmäjikler. Häzirki kezzaplar, häzirki haýwanlar barsa, şugunky günümizde mara ýüze seýilmeli bolýar. Men bu rejimiň tarapyny tutup aýdym, bu adamlar. Men real ýagdaýdan uralyp aýdym. Häzirki görüp beren adamdan biz her edip şulardan haýdy bir bar aýtyn. Haýdy bir bar aýtyn şu görüp oturan häzirki men diýjek bolýanym. Bulan içinde Saparklymy al, Hal Murat söýünen al, Murat Gurbandy düýejüsini al, bulan Gellikärden al, Nurusyny al, bul Abbasyny al, haýtyn alay. Haýtyn alay. Halka goňuny görkezjek adamlar däsebe olaň hereketlerini men analiz berip oturýan. Özlerine iyi bir demokratiýa barada düşünje barmy? Özlerine adam mertebesine hormat goýmak barada düşünje barmy? Şonu öz hereketleri bilen görkeze bilýärmi? Ine. Ondan men näme üçin bulan ýany nutugyna ananmaly? Ondan halk näme edip bulan nutugyna anansyn? Ananyp şolaň ýerine düşmelimi? Bolýa oýanmak üçin gerek adamdan hukukynyň nähili baskylanýanyna düşünmek üçin, kanunyň nähili bozulýanyna düşünmek üçin gerek. Ýöne oň bilen çäklenen o hawa indi biz şu hakymyda hukumaty elimizde almaly, barmaly şular ýykan ýumran etmeli, bular ýok etmeli, ýerini basyp almaly. Hawa basyp alan adamlaryň onuň olaň öz düşünjesi boýunça nähili adam. Şular ýaly bir giden sorawlar bar adam. Şoň üçin biziň wara geçmeli, gaty uly ýolumyz, gaty uly ýolumyz bar, öňde gaty uly ýollar dur, gynansak da. Ona mana siz näme de gördüňiz? Men gepleşiň başynda ana aktivistler diýilýändiň özleriniň oturup mesele çözjek bolanyny nähili özlerini alyp barýanyny gördüňiz da. Şo näme netije, şo näme ine şu görýän zadyňyz näme alamaty? Biziň halkymyzyň psihologiýasynyň alamaty. Biziň ana ýeten derejemiz şol. Biziň o intelligensiýa diýýänimizi ondan ýerde diýersiňiz da hani olary ýol başylyk etmelimi? Olaň aňy, olaň gulun aňyndan tapaw diýýär. Arada gaty gözjek bolýarlar. Men şolaryň gullar ýa-ni nähili gullar diýdim da, sowatly gullar bolýar da. Özleri gul. Dünýä garaýşlarym gulun dünýä garaýşy. Ýöne sowat öwrediler. Ýa-ni şunu şey diýip etmeli, bunu beý diýip etmeli. Bu istanagy bu guraly şey diýip işletmeli, bu guraly beý diýip işletmeli. Şonu ýaly sowat berilen gullar bolýar, şonu ýaly biziň türkmen intelligensiýamyz diýilýänler wa. Şonu ýaly kär, ýa-ni bir kesip öwrediler, kär kesip.
Bolmasa bular şu intelligent diýen, intelligensiýa diýen adam, münasip adamlar bolsa, halkyň häzirki ýagdaýyna biperwa garap oturup bilerdilermi? Amerikada, bir ýerde, Britaniýada, daşary ýurtda, Germaniýada ýaşap bilen sowatly adamlar bar. Türkmenler bar, Türkmenistanyň içinden çykyp gaýdanlar. Hanalar, olar näme intelligensiýa edýär? Olar intelligent diýen adam nädip münasip bolýarlar olar. Eger halkyň döwletiň indiki ykbalyna geljek, ýakyn geljek ykbalyna şeýle biperwa garap, häzirki bolup duran zatlara şeýle biperwa garap oturýan bolsa, olar intelligensiýa däl. Intelligent diýmekliň özi intellektual, intellekt diýen sözden gelip çykýar. Ýani paýhat diýen sözden gelip çykýar. Ol jemgyýetiň paýhaty bolmaly adamlar. Ýani jemgyýet bar, adam organizmi ýaly bir zat. Intelligensiýa diýilýän şol jemgyýetiň paýhaty bolmaly. Ýani beýnitiň diňe bir akyllyl, intellekt diýilýän zat akyllanam ýokarda durýar. Paýhat jemgyýetiň öňüne düşmeli. Jemgyýetiň öňüne düşüp ýol görkezmeli. Tutuş jemgyýetiň aňyna täsir edip jemgyýetiň aňynyň ötüşine ýardam etmeli. Her ýerli ýerden şol paýhaty, şol intelligent diýilýäniň wekilleri. Şonu edýäm, nirde gördüňiz? Nirde şonu ýaly Türkmenistanyň intelligensiýasy diýilýäniň wekilleri nirde şol iş bilen meşgullanıp ýörler? Bide göremdi? Öz aralarında bir yerlerde oturuşup duruşýanlar. Bar olan üşýän ýerler emma ýöne şonu halka ýetirjek bolýarlar diýýärlermi? Halka ýetirýärlermi? Şo özleriniň düşünjesini bolmaz. Halk bilen baglanşdyrýarlarmy? Türkmenistan döwleti bilen baglanşdyrýarlarmy? Şoň geljegi bilen baglanşdyrýarlarmy? Şo özleriniňki bilim sowady ýok. Ýok. Onuň bar arada şugunkyja eklenji, aýlyjyklary, günlüjükleri, kärleri, bir yerlerde doktor, nawuk diýen doktor diýen atlarym göterip ýörler. Sapagan berýärler, professor atlarym bar. Ýöne şu özleriniň öňü mesen ýurtlarynyň geljegi üçin bir zatlar edeýino, şoňa goşaýyno. Men hem şo taýda dogulum. Men hem şo taýnyň çöregini idim, duwudyny idim. Ýene tamyz şo taýda. Dogunu garyndaşlanmady şo taýda, şolaň geljekli nesillere men şo taýda ýaşamaly. Şolara da men bir ymtanlyk borjum, bir şo taýda dogulup durdy. Men öz türkmen bolup şo taýdan çykyp durdy. Belki men hem şolaň öňünde bu borjum bar bolaýmasyn, şol dogulanyň watanyň öňünde, şo topragyň öňünde, şo halkyň öňünde, milletiň öňünde diýilen düşünje ýok abylar. Görüp otyryň. Görüp otyryň. Şoň şu gaty ortaňyzy gaty görüberiň. Siz ýöne şu intelligentler diýilýäniň aglabaň 99% kesip öwredilen, kär öwredilen gullar. Gul gorky bilen ýaşaýar. Şo düşünje, şo siziň ýaşap beren şo düşünjeňiz bar. Şugunkyja günüm bolsa bolýar, men şugunkyja çöregimi tapýan, başga zat bilen meň işim ýok. Öz kärim bilýän, öz kesibimi bilýän, öz guralymy nädip işletmeligini bilýän. Ýa-da şu himik reaksiýa nädip bolýanyny bilýän. Şoň bilen meşgullanýan, şondan arkadan bilesim gelen ok diýmeklik näme? Kär kesip öwredilen gul. O gullara da öwrediler eken şolar ýaly kärem, kesibem. Şonam ýeredip bilýän ekenler gullar. Ol intellektuallaryň alamaty däl ol. Düşmije gullar. Men şunu näme üçin aýdýan? Şu birazajyk şol intelligensiýa wekilleri diýilýänlere de birazajyk şu mesajy ýetirmek üçin seniň ullukan rogalyňyz we oýnamaly rogalyňyz boşap durşak. Şoň ýeri oburlyp boşap dur, garankyrap dur. Şonu siz doldurmaly. Şonu gelip siz doldurup halkaň, jemgyýetiň intellekti hökmünde şu jemgyýete ýol başçylyk, öň başçylyk etmeseňiz. Bilim sowat bermekde, şolar bilen jemgyýet bilen işleşmekde, şolar roluňyzy ýerine ýetirmeseňiz, türkmen milleti, türkmen halka, halk hökmünde mundan beýlek öz ýaşaýyşyny uzak dowam etdirip bilmeýär. Türkmen döwlet hem döwlet hökmünde öz ýaşaýyşyny uzak dowam etdirip bilmeýär. Sebebi baş ýok. Baş ýok. Jemgyýetiň depesinde paýhat ýok. Şo paýhatam siz bolmaly. Şonsiz bolanok. Şonsiz näme ediljek bolsa, häzir bir zadyň başı başlanda, ýankaýjymýaly, odalky belläk geçişmýaly. Maýmundan eline awtomat beren ýaly bir zat. Awtomat bermedi.
Tayak berey. Yani maymundan eline barat verip gelin ey maymunlar şu tayda demokratik cemiyet kuruluyun diýlen ýaly barat bolýar. Ondan soň şol demokratik cemiyet gurup biljek mi, gurup bilmejekdigini özüňiz düşünýär. Umuman adamlar mene ne şulatları yetirjek boldum. Bu taýda bir adamyň şahsiýetine hüjüm etmek däl, bir adamy kemsitjek bolmaklyk däl. Umumra giň işleýin analiz etmek synanşy, hemem sizi pikirlendirjek bolmak synanşy şu. Bir adajyk pikirlenmäge terjek bolýar. Men maksadym mara olar kol dişow nemeler bilen populistik çykyşlar bilen meşgullanıp beren adamdan ol maksady däl. Ýagny sizde bir tähir galdyryp hey adamlar, aýaga adamlar, hukumat baskylanyp otyr, namusyňyz baskylanyp, aýaga galyň, hawa aýaga galyň, hawa ontaň näme etmeli, ine galjak bolup dur, hawa näde kalmaly, näde kalmaly, nirip göremeli, hani, meçhitten çykyp birden köşüne göremeli, ma oşan göre bitdiýäm iş. Ya şu taýdan ene Nuryň aýdyşy ýaly elimde bilet alyp, uçura menip, Moskwa diýdi, Kazan diýdi, İstanbul diýdi, Ankara diýdi, yerli yerden Berlin diýdi, uçup Aşgabatda barmaly, şeýlemi? Barıp düşýän ama eliňe naruşnik giýdirýär ýöne ýaly, şeýlemi? Barjak adamyň fanan bir topla bilende bir 50 adama ýetse kaýl bolarsyň. Ha, o şoňguly iş bitdiýärmi? Bitdiýärmi? Näme üçin biten o? Ana men şol atlaň sebäbini aýdyp otyryn şu wagt, düşündirjek bolýan. Şoň üçin men populistik ol ýankyal çağırışlar bilen meşgul boldum. Gelen ok, men adamlary pikirlendiresim gelýär. Olar onu eden ok, etmezlerem. Olar diýip men ýankylar gödüňde tutýan, sen o Talip diýdiň, Nur diýdiň, olar seniň ýa Murat Gurban diýdi, Düýöji diýdi, olar seniň düşünjäňizi giýmetmek bilen meşgullanjak adamlar diýip. Ýörüň gideliň. Şoň bilen biten o iş. Şoň näme üçin bitmeýänini olar düşünürip bilmeýär, özlere bir düşünen oklar size de düşündirip bermerler. Men maksadym birazajyk sizi şol urda pikirlendirmek. Gepleşiňiň soňuny şol Maksat Baýmuradow diýip bir görgüli, şo Edil Farhat Meýmankuliýewiň deportasiýa edilmeginden 3 aý soň awgustda tutully, sentýaryň başynda deportasiýa edildi. Şoň biziň häzirki şu aktivistlerimiz, oppozisionerlerimiz diýen bar, şo görgüliň işini ýok bir aýdan söýdi wagtlary. Şonu öýdi Galasawa bilen maňa telefon uradypdy, men şonu taklak galypdym da. Şonu eşitdiresim gelýär. Şo görgülen mara zeýreni ýatda, men aýdýan, "Hany senen bir aktivist bola, o da diýsem bir umuman aktivistlerin yıkılayan uğruna yıkılayan hatta var şolan içine girer hele nokta dara. Adam insanın bir gedek onu içine nokta da näme üçin sen ne aktivist boldun? Ne bir hökümetin nemesi bir näme üçin diýip soramda şular ýaly jogap berdi. Galasawa uğratypdyr da şonam diňle. Ya bu ne adamlar men düşünüp bilemok. Interesli adamlar bir aktivist gidip bir görmet karaýyp olanlar var edip hiç bir ene taň terbiýesini görmedik mukabalar. Ene taň terbiýesini görmedik, ortaýa başymda adam badyr ha, akylly başlygy. Torumda ýokdum ka. Ejek goýan bir töwerek taşyndan almadym kabalar, edebi terbiýany görelläni. Melegen görýäni. Bular hakykatdan ham bular bir baglamaly adam däl, bular anat boljak adamlar däl. Ýani bile ýöreljek ýa-da dost boljak bu adamlardan adam bolar diýiljek adamlar däl bular. O taýamma ýöne köpçüligiň gözünde, halkyň gözünde şulara adam. Şonu etdiren diýen. Bolmasa men bilýän bolam adam däldigini. Bular eşek. Men bundan mara şu aktivistleriň içinde bolup, özi aktivist bolasam gelmeýän, içine de gireti gelmeýän bir tögerekde gelip ýören adamlar wagdary. Şolaň bir wekiliniň bir sesi ýokmyny eşitdiresim geldi da. Bular ya terbiýe alana meňdeşdäli ýa-da görgüli jany ýakýatda oturup gyýgnaklara da gatnaşyp görýärdi, ýani Maksat Baýmuradow. O diskussiýalarda da gatnaşyp gördi. Aktivistler bilen ýüzbeýdem duşup gördi. Jedilleşip ömürde da edip gördi. Soňunda aýtdy da maňa da telefonna köp burlaşýardyk da. Ýok Allamrat bilen ýygyna düşüp bular ýöňe tutwa işdat edip bilmeýär. Bular tek bilen öýdünde terbiýe ýok diýär da, ýöne köp terbiýe ýok. Bular eşek diýär da soňunda. Eşek diýetim gelen o adamlar ýöne şondan kän tapawdym ýok da, edil häzir kägede gynan takdy.
Onun men gepleşigiň başynda men size suud etdim. Şola inhat aktivist diýilýänden özara düşünşek bolup edýän emeti adatça şolar ýaly görnüşde geçýärdi. Inni gepleşigi jemlemek bilen meniň sizden etjek kaýşym. Birinjiden şolar ýaly gepleşikler hala ýan bolsaňyz, buna durmadyk bolsaňyz, buna durun. Gayrat edin de buna durun. Şol men umuman kanalymyň biradarak öňe gepleşikleriniň öňe çykyp görünmek üçin gatyly gollugy başyň. İkinciden hem paýlaşyň. Şulatlar eşitmeýän, bilmeýän ýönen adamlar bar. Ya şo ýene TikTok'daky bir iki tane adam dinläp ondan daşynda hiç satdan habarsyz ýören adamlar bar. Şolaryň birazjyk pikirlendirmek üçin şolar ýaly gepleşikler paýlaşyň adamlar. Paýlaşyň, gorkmaň. Şoňa mana siziň birazjyk goşduňyz bor. Umuman şu umumy hereketi. Adamlar pikirlendirmek üçin, birazjyk oýurmak üçin, alternativ pikirlenen bardygyna düşünmek üçin, öz kelleleri bilen öz başda pikirlenip başlamaklarına ýardam etmek üçin. Şulatlaram gerek. Meňem pikirimi dinletdirin. Eýlekleriň pikirini dinletdirin. Goý deňeşdirip görsünler. Men näme diýen, olar näme diýen. Kimin kiň dogurdygyny, kimin kiň ýalgyşdygyny öňe özler kesip desin. Şoň üçin şo paýlaşmak diýilýän gerek. Siziň ullukan ýardam etdiňiz bolar. Biziň edýän adamyza da adamyň gadyryny bildiňiz bolar. Hem şoňa birazjyk ýardam etdiňiz bolar. Biziň meňem ödümiň adamyň ýöne boş etmeýändigine de ödümiň göz ýetirmek üçin hem gerek şulatlarda siziň ýanky ýalrak iň bolmany gollugyňyz. Oran adamlar şunukça da ünsertinleriniz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanış bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy uğrundaky işe sizem ýardam edin.